İldeşler bugünkü çayhane deyip ad berýän dememizde şu düýejini bir aňyr bäri nemesine göz ýetirmeli. Men bir soru aklyma gelýär-de. O kimiň düýejisi bu? Kimiň düýejisi diýende bir şüpheli nemeler bar bunuň edýän o gürrüňleri geplerinde. Onuň şüpheli bolmagyna ama ýoş-ýoş aýda ugurars näme sebäpdendigini ýöne näme üçin düýejiniň gürrüňini edýän diýip sorasaňyz şu soňky düýeji bir çykyş edenmiş şu taýda gatykän o sora bir gaharly köpçülik tarapyndan bir gaharly soralar döredi şoňa o jogap hökmünde diýeli ýani düýeje jogap däl-de düýejini bir garşyňa bir o gürrüňde hasap etmegen bir neme mikän diýen bir peslik mikän diýense ol adamyň akly neme däl, düzü däl. Inde bu düýeji näme üçin çykyş edýär? Ine ýene bir soru. O kimiň düýejisi diýdi ýani şu soragy barmak üçin ýani bir näçe soramaldy, kijijek soralara. Bu düýeji näme üçin çykyş edýär? Bu maksady näme? Özü asly o Eýranyň o türkmenlerinden ýöne Eýranda da bu adam hiç halananok, hiç kim halamaýan eken Eýranda da şonuň ýaşaýan köçesindäki ýene ogudaşlarydan hawa söz alanymyzda tanaýa hemme kim hiç bir halanok, söz edesi gelenok. Hatta onuň düýeji şo tiresi ekeni düýeji. Düýeji tiresen bunu halanok eken. Bunuň sebäbi näme diýip sorasaňyz bu entek Sowet Soýuzy ýykylmanka Eýranyň içinde Sowet komünistleri bir hereket başladyar. Şu herekette ýurduň içinde alyp barýan bölegi ine şu düýeji 40-a ýakyn adam diýip aýdýarlar. İçinde de ýanky şu Muhammed Nejat o düýeji diýilen adamam bar eken. Soň Eýranda bular başarsyz bolýarlar herekete. Komünistler halanmaýa, sığdyrylmaýa. Soň käbir üýtgeşiklikler gelýär, syýasy üýtgeşiklikler Eýrana. Şo sebäpli bular o ýurtdan gaçýarlar. Ýurtdan gaçja o Türkmenistana geçýärler. 40-a ýakyn adam serhetden. Inde şunun ýaly bir soragy bardy. Bunu öň gürrüň berdik. Ýene täzeden gaýtadan gürrüň berýäs aslında. Sowet Soýuzunda daşary ýurtdan bir adam ýurduň içine girjek bolsa hökmän suratda KGB-nyň kontrolünde girenmeli. Başka şekilde ýurda girip bilmeýär sebäbi Sowet Soýuzynyň içki howpsuzlygy diýeli. İçki howpsuzlygyň protokolunda o daşyndan girjek adamyň ruhsady ýa-da gözegçiligi KGB-nyň göz astynda bolýar. KGB da diňe öz adamlaryny ýa-da özüni degişli hasap edýän adamlaryny içine alyp bilýär. Bu ýanky geçen 40-a ýakyn adam, ýani düýejem şonuň içinde şol KGB-nyň isläň öz ýetişdiren adamy Eýranda kommunistik bir hereketiň başlamagyny ädim etmek üçin ýürüýte ýetişdiren adamlara. Düýeji şu wagtlar o ýaş entek öýlenmeden bolmaly bilişim boýunça. Şonuň ýaly geçýär. Ine sen KGB işlemeýän bolsaň Türkmenistana girip bilen okşap öwürler. Bunuň nemesi bizden uzak tutulmagynyň sebäbi, ýani biz özümüz ondan uzak durýas. Sebäbim şoldur. Biz KGB-nyň nemesine ucuna iýilen adamlar bilen işleşip bilemzok. Olaram bizden çekinýär, gorkýar, kän ýakynlaşyp bilen oklar uzakdan hereket edýär bize garşy diýeli. Biz diýende şu umumy köpçüligiň edýän hereketi. Bizim şu umumy köpçüligiň edýän hereketiniň içindäki şahslar
öz baştaki şahıslar diýeli. Indi häzir şu diýejiňiň en soňky eden çykyş barada birki böleklerem görkezmekçi şu taýda. Indi bu düýeji nähil näme ýöredýär. Daşyndan bir siýasat ýöredýär-de. Sesiniz açylýar. Şoňa dikkat edin. Bölünýär şu an nämämiz. Indi bu düýejiň bir siýasaty bar. O siýasat hem KGB-nyň protokolundan gelýär. KGB Türkmenistanyň KGB-sy däldir. Tutuş Özbegistan bolsun, Kazakystan, Kırgızistan, Türkmenistan bolsun. Şoňa meňzeş o ýurtlaryň KGB-sy aslında Orsun KGB-synyň protokolu boýunça hereket edýändir. Ýani o düýeji Gurbanguly işleýär diýsek ýalňyş bolar. Gurbanguly hiç kimem işlänok. O Gurbanguly bir kukla bolmakdan ibaret. O kukla bolan adamy hiç kim işlemeýär. Gurbangulyny kukla edip şo taýy goýan adamlar üçin işleýär. Bunu neme vardır yine Cuma Sapar bir KGB-nyň protokoludur. Özbegistandandır. Asly ýöne Özbegistandan bolmagyna seretmezden ýanky aýdyşmaýaly ýanky sanan atlaryň sanan ýurtlaryň hemmejesi Orsiýadyň KGB-synyň protokolu boýunça hereket edýär. Ýani şu Orta Aziýadaky ýurtlary Ors nemeden goramaly hökmän suratda. Hökmän suratda hakyky hereket edip biljek adamlardan goramaly. Hatda ýeri gelende hakyky adamlary şol özüni ýene şulam KGB işleýär diýip günäkär edip görkezme derejesine çelli gidip bilýärler. Bunyň öňüne garşysyna durmagyň başga bir usuly ýok olar üçin. Olaram iň gorkýan zat şol ýene yerli aýdal Kazakystanda ildeşler şu mikrofonuňyza bir neme bolsaňyz gaty üns bölýär. Ýene Kazakystanda mysal üçin o yerli bir hereket ýokdur. Ýene DVK diýär-de. DVK diýip bir hereket bar. Halk ayağa alanda bu DVK diýilen hereket gitti ortadan. Ýok hasap ediler ýaly. Ondan günde köçä çağırýardy halk şol. Olam gorkdy. Orsun protokolu boýunça hakyky hereket çykandy. O şonuň daşyny gurşap, o şonu bastyryp ýatyrmaly. Şu hereket bolmaly däl. Indi edil şol Orsun ýene protokolu ne hyzmat edýänler bar. Türkmenistanda da iki ýyldan bäri siyasi bir hereket var. Bu Kazakystanda, Belarus'ta ýene bir ýerde bolan siyasi hereketlerdir. Siyasata ýakynrak görünüp bilýär. Ýöne bu sosial bir durgunsuzlukdur. Ýöne Türkmenistanda hakyky siyasi o bir üýtgeşme gidip barýar. Ulam iň gorkunç nemäniň Orsun iň gorkup biljek ýagdaýy halaty. Şunun garşysyna göreşmek üçin näme etmeli? Bunun garşysyna göreşmek üçin ýanky düýeji diýdi, ondan soň opozisiýa diýdi, ýene bir zat diýdi, jurnalist diýdi, bir topar hereketleri öňe çykarmaly. Bu adamlar bilemi işleşýär diýip sorasaňyz, KGB-nyň bili işleşme nemese üýtgeşikdir. Aýlaly ýol bilen işleýändir, elmudama. Ola adama barýança arasynda 10 el bardyr, 10 el çalışýandyr. Şonuň üçin o gönüden göne işleýän diýse o özüň bilip bilmän bilýär käbir halatlarda. Ýöne o bilmeýän bolsa-da o netijede peýda berýän aňyr tarapy ýanky ýene Orsun KGB-synyň protokolu. Şu protokolu kömek edýän bolsa bu adamlar howpludur. Şoňa o akyl ýetirip bilmeli. Eger akyl ýetirip bilmeýän bolsa onuň günäkary o biz däl, o halk däl, özleridir ýene-de. Indi häzir şu düýejiniň
Käbirnemeleri var da e, sözleri men şonu kesip aldım. Şonu hazır dinleyecek olup göreli. Yoş-yoştan E, analiz edip diyelim. Ben size şu dayda paylaşacak. Saparağa şu taya diye bulam inni gelip neme diye. İnni diye şol eden adamlar diye aşağına sağda koyup diye o kodun nefede yapmalı. Ve şu ikisinin hiç tafavut yok. Şu Berdim Muhammed'in korku sistematı bile saparağa şu aytyanlar. Bulam korkulup şu zatlar ayıracak böyle. Yani eğer öyle geldi adamlar korkacak. Şuları öldürecek. Şuları vuracak. Şu bilentin neme yeterim kad? Neme yeterdim? İçimde yok öldü. Şol çinem şu ne çengin bir taparağı bilen ara tapavutumuz şundan. Ol adamları eskerme. Eskermesidik neme yetirir? Küçeltmek. Dostoyevsky ne demek? Vurmak, yençmek, korkutmak. Indi şu düyeciğinin yankı yine ayılıp geçen vurumu vardır. Buların birinci nemesi saparağını halktan uzaklaştırmak bir protokol var. Bu düyeciğinin protokolü değil, düyeci yerine getiriyor. Bu yankı aydan o orsumuzun kıvabısının protokolü. Bulam şonu yerine getirmeli hükman suratda. Ne için halktan uzak tutmalı? Yine halkı düşman diye, halkı korkuzuya diye, korkuzacak öyle Berdim Muhammedov'tan tapavdu yok diye. Ama şonun ýaly bir meňzeşdirme edýär. Yani bu meňzeşdirmäniň aňyrsy diňe Orsun protokolunda bar. Hakykatda yok. Orsun protokolunda bolan zady gelip halkyň garşysyna çykýar. Birinciden o taýda ýanky sazak getirip halky ýakjak diýip aýdýar. Indi bunun halk diýip hasap edýäni kim? Bu halk diýip hasap edýäni ýanky bu şu häzirki video onu isteyen adam o girip görüp bilir. Buların kanalında var. Doğulu nemesini yönemen böyle aldım. Buların halk hasap edýäni ýanky yine odan tepede yatıp çıkan Gurban Ağa vardır. Gurban Ağa'nın gurrun veren amonları, polis, sakçı, bekçi, şu rejimin güç ulanyan nemesi de adamlar urup öldürüp ağaç koyup sövüp dinine sövüye ayağına ejesine sövüye aklınıza gelip bilecek her türlü necislikleri edip aydıp bilen adamları halk hasap edýär şolaram o saparağa yakacak bolýar diýip öňünden o aladalanýar. Näme üçin aladalanýar? Bunun iki sebebi var. Birincisi ýanky düýejiniň özüne de barıp değecek bir bölegi var. Lüstrasiýa vardır. Lüstrasiýa geçirilen wagtda diňe dokumentler açylanok. Bunun iýdeg barlygy geçiriljekdir. Aňtaw işleri. Kimler Orsun nemesine nädip işläpdir? Şol diktatura diýilen rejimi ýani Sapar Murat bilen Berdim Muhammedov däldir. Diktatura diýilen ýanky rejimi gorap saklamak üçin kömek eden adamlar ýeke tapyljakdyr we o tapyljak adamlaryň içinde düýeji geçýändir. Biz häzirden eýýäm näçe adamyň çykjagyny bilýäs. Biz M2 istihbarat ýani Aňtaw nemesi işläp dur. Hemme zat ekrana bermäge gerek ýok. Bu zatlar azıcık siyasattan uzak tutulmalı. Ýurdun içine barılan wagtda entek siyasatyň nemesi degmänke biz bu zatlary arassaçylyk işini geçirmeli. Yani lüstrasiýa işini. Bu adamların şu nemäň içinde çykjaklar var ine. Ýanky Wel Sapary var, düýejisi var. Ondan soň ýanky jurnalistler var. Bularyň adam satyp beren nemeleri häzirden eýýäm hemmejesi belli de. Bu şondan gorkýar, bir gorkýan tarapy. İkinci tarapy neme ýanky protokoly ýerine getirýär bu adam.
O yani Saparağı häzir Halmurad agaňa maňy tutup geçýärdi dowamında. Saparağı bilen Halmurad aga göräýmäge halka düşman, halky ýakjak, ýok etjek diýilen ýalyk bir siýasat ýöredin, halk uzak dursun, şularyň hereketine goşulmasyn. Şularyň diýende aslında bu halkyň hereketi. Näçe adam alyp barýar bu zady. Bir adam alyp baran o ýanky diýejenki ýalyk o günde günaşa çykyp gyýryp beren o nowatlaşyp çykylýar. Her kim öz mümkinçiligine görä, wagtyna görä. Bunu köpçülik alyp barýar. Şol köpçüligiň edýän işine adamlary uzaklaşdyrmak üçin, manipulasiýa etmek üçin ýa-da antipropaganda ýöretmek diýeli. Şu işi alıp barýar. Bulam ýanky Orsun KGB-synyň protokolu boýunça alınıp barylýar bu zatlar. Türkmeniň KGB-sy diýilen bir zat ýokdur. Özbegiň KGB-sy diýilen bir zat ýokdur. Kazanyň KGB-sy diýilen bir zat ýokdur. Orsun KGB-synyň protokolu diýilen bir zat bardyr. Bu zatlar şo boýunça ýöreýär. Bir wagt akıl ýetirmek kyn bolar ýani bu zady her gün her türlü nemelerde, ýagdaýlarda suud edip dur bize. Şu Orsun KGB-synyň protokolunyň ýöreýändigini suud edip dur. Her bir neme ýagdaý daşyndan görýänimiz. Ama wagt geçdikçe hiç inanmajagy adamam içine girip inanyp ondan soň bularyň schemasynyň diýeli sistemasyny nädip işleýändigi göze görünýär. Ne diýejiňim hem şu alyp barýan nemesi şol. Saparağı bilen Halmurad agany bir ikon hökmünde görýär. Halkam şolardan uzak durmaly. Onu näde uzak tutarsyň? Halky ýakjak bolýar. O halky äskeren ok diýär. Ýoksam şu wagtda çelle o halky ýakjak ýa-da halky äskeren ok diýilen bir zat aýdlanok. Onuň tersine halkyň gowşak galýan ýerleri aýdylýar. Siziň şu ýagdaýa düşmeniňizde şu zatlar sebäp bir tarapynda da siziň gowşaklygyňyzdan bar diýip aýdylyp gelinýär. O zatlar aýdylmaly. Hiç haçanam edilýän ýalňyşy aýdyp şonam düz edenleriň ziýan çekenleri ýokdur. Dowam edeli. Şoň ýanyna gelip şu türmede şu gurrun berip oturan adamlaryň ýanyna awwa diýip ýüregi awutmagy ýalan söýüp. Şoň agasy ÖKNB'de, KGB'de işler, KGB ofiseri bolan, şonu bilmeýärdi. Şu öňkü döwürde de şu sistem. Näme üçin özi onunla şoňa karşı göreş. Sen kompartiyada agdar bolmasan sen ministre bolup hökümetiň içinde işläber. Ya Halmuradyň özi şol öňkü döwürne şoň ýaşaýan döwürne türmek eýni şuňky ýa. Mümkin birazjyk tapawaty bolsun ýöreşi. Vurmak, yençmek, adamın Dostoyevski'ne diyemek, dırnağını çekmek, falan etmek, narlar hemmesi şu. Şolan kanun çıkarıyor. Neyim için şu vaktim şola fikir etmedi. Şu ne geleceğim. Şol için biz bunu halktan görmeli. Halkı yakmalı. Bu halk hem merattan falan bunu deyip halka köye götürmeli. Yine de ünüs verseniz şol aylap çatıp halka getiriyor adamı. Ben yani bir näçe gezek gördüm. Ben bu adamı doğruyum aysam dinleyem yoktum. Şu çıkışından şu çıkış sebeple bir näçe adam bu näme diye o şuna bir nemetsek yeni bir zat etsek deyip o koyulmadı. Şunun için yoksa dinler ýalak bir nemesi yok. Aýdýan zatlaram bir-birine çatışýandyr. Indi ýankı hemen analiz edelim. En sonunda şu yankı halkı o günahkarlığa yeni bir zat deyip geçti. O halkı günahkarlayan adam yok halk bu köpçülüktür. Bunu günahkarlap olmayan yönü köpçülüğünden bir aňy bolmaly. Şu aňyň nähili boljagyny aýdyp biler hemmekim. Misal üçin yankı 25. noýabr bolanda Türkmenistanyň iň intellektual adamları ýok edildi. Şonda halk şoňa eýe çykyp bilmedi. Halkyň ýalňyşy intellektual adamlar
elmydama iňçe meseleleri çözüp gidiýändirler. Şolaryň çözüp gidiýänligi sebäpli şu ösen ýurtlarymyz bardyr. Her bir ösen ýurdumyzyň aňyrsynda giden intellektual adamlar bar. Şolaryň häzir heýkeller, kitaplar hemme zatlary okulýar. Sarpa goýulýandyr. Ýöne Türkmenistanda soňky 30 ýylda bir intellektual adam gördüňizmi? Niyazowy gördüňiz, ruhnamasyny gördüňiz, Gurban Ulyny gördüňiz, onuň çay näme garaga atmat kitaplary bar. Şonu gördüňiz, ine şoňa pikirlenmeli. Intellektual adamlaryň sany 2 sanak bolýan däldir 30 ýylyň içinde. Köp bolýandyr. Her iň azyndan her 10 000 adama bir intellektual deň gelmelidir. Her 10 000 adamın içinden bir sany intellektual çykaýmalydyr hökman suratda. Iň bolmanda bulan. Indi ýanky düýejiniň aýdýan ýeri bar, ýene sapara. Hiç de aslında içi yananok diýär-de. Ağalaryň içi yananok diýär. Şoňa getirjek bolýar. Ýani iň soňunda da aýdar häzir 25-nji noýabr şu özü gurnat diýip. Indi şu 25-nji noýabr meselesinde we intellektuallardan söz açylan wagtda şunu aýdyp geçeli. 25-nji noýabrda aslında näme boldy? Öňem aýtdyk. Ýene diýeri gelende aýdaly. 25-nji noýabrda Taýandurdy Hallyf bardyr. Mejlisiň başlygy. Mejlisiň başlygynyň hökümede dargatmany hukugy bardyr. Bir kanunçylyk eden ýagdaýynda we Niyazow bir däl, iki däl izli dowamly bir kanunçylyk edýär. Ondan soňra ýanky gelmişekler bilen bile işleşip başlansoň iç-içe girip ýanky Hramow diýdi, Açyrsow diýdi, Jadan diýdi. Şolar bilen bile işleşip başlandan soň bu indi bolanok bu aýrylmaly diýär. Diýilip maslahat geçirilýär. Türkmenistanyň intellektuallar tarapyndan maslahat geçirilýär. O maslahadan ýanky satan adamlar bar. Olaryň atlaryny ýoş-ýoş aýdyp başlar. Bu zatlaryň hemmesinden bilýäs ýöne. Hemme zadyň wagty, gelen wagty aýdylanda dogry gelýändir hemmekime. Soň 25-nji noýabrda saat 9-da mejlisde açaçan Niyazowyň eden jenaýatlary aýdylyp we mejlisde Niyazowyň hökümeti dargamaly. Niyazowyň hökümeti dargandan soň täze saýlaw geçirilmeli. Bar boljaksa şu iň ýönekä dilde aýdyp biljegim. Indi şonu bilenlerinden soň öňünden bilýärler. Saat 8-den başlap, hatta 8-den hem 7-de başlaýar, 8-de ýam hemmekim jemläp basyp başlaýarlar. Aslında 9'da açılmalı iş yerler. Yankı neme iş yerleri 9'da işleyendir. Açılıp işlep başlayandır. Meclistir, yine neme o bu. Şoňa ýetirmän aýryp, ondan soň bir güden 180 san yaragly adam ýene bir zat o var, bu var diýip bir güden adamlar basyp ama gorku siýasatyny ýöretdiler. Indi bular şu gorku siýasatynyň berýän täsirini bilýärler. O saparaga da şu gorku siýasatyny etjek bolýar. Şonuň üçin o halka äsgerenok, halka düşman diýerler görkezme nemesi bardyr. Ýanky düýejiniň aýdýan sözleridir. Ýöne düýejiniň aýdýan sözleri Orsun Kıbrıs'ın protokoludur. Protokol boýunça aýdylýandyr. Ine şonuň ýaly bir neme ýöredýär ýyleşler bu adamlar. Ýam 2 ýyldan bäri şonuň ýaly bir garşy neme bardyr. Ýere gelende ýanky Halmurad agany diýär, kommunist bolmasaň sen hökümetde işläp bilenok diýärdi. Kommunist bolmasaň o işläp bilmeýän bolsa o kommunizm o taýda oturmagyna o Halmurad aga günäkär däldir. Bu bir ikinciden Halmurad aganyň kommunistliğine o kim aýtdy? O kommunist ine düýejiniň öze. Ine 40 adam bolup Eýrandan gaçyp, yani kommunistlik işini ýöredip tutulýarlar. Soň Eýrandan gaçýarlar. Kommunist ýoksam tutulsa şo taýda ýanky düýejileriň hemmesi asylmaly adamlar dönüklik etdiler sebäbi. Eýran o döwletine, hökümet nemesine, siýasatyna dönüklik edýänlikleri üçin.
Yine bular hakyky kommunist özüdür aslında. Entegem men çıktım yeni bir zat diýip o aýdýan bolmagy ahmal zägat oňurbasyz kommunist özem. Yani diýeji men bir dinledim de zordan dinledim. Hudaý saklasın. Akıl çydamaya bu adamlara. Akıldan uzak olmalı. Dowam edeli. Wende birinciden şu bütün halkymyzyň günädi ruhsat berdiler, şuň ýanak jinayetkarly emele gelmiyor. Şol üçin onda bir towar jinayet edenleri biz ýakmaly dep ol ne dogry bol. Indi şu taýdaky sözlem bar da bundan öňe o halky günäkärliğe, halky äsgerenok saparaga diýip aýdýardy. Indi öz näme diýär şu taýda? Şu bir topar jinayetkarlaryň çykmagyna halkymyzyň özü göz yumdy diýär. Halky günäkärliğe bu gezek. Ýani aýdyp duran zatynyň edil tersini öz aýdýar. Yani özünün aýdýan o ýönkömesini neme saparaga bolan ýönkömesini öz aýdýar. Şonuň üçin diýär halkyň özü göz yumdy diýär şu bir topar jinayetkarlar üçin diýär. Şonuň üçin diýär bu jinayetkarlary ýakmaly däl diýär. Gerek diýär. Halk isleýär diýip şoňa getirjek bolýar bilmedim halk. Onuň ýalyk neme ýokdur. O ýene täzeden şu taýyn gaýtalabam dinläp bilersin. Wende birinciden şu bütün halkymyzyň günädi ruhsat berdiler, şuň ýanak jinayetkarly emele gelmiyor. Şol üçin onda bir towar jinayet edenleri biz ýakmaly dep ol ne dogry bol. Wende Hawa indi halky günäkärliğe şu jinayetkarlaryň emele gelmegi. Halk günäkär diýär aýdýan sözünden. Bir gepleşiň içinde şu zatlar. Bir gepleşiň içinde o saparaga halky günäkärliğe, halky äsgerenok diýär. Ýöne hakykatda onuň ýaly zaty ýok. Onuň ýaly zadyny öz aýdyp dur. Şol bir gepleşiň içinde. Ve ýanky halky zulüm eden, halkyň o janyna kast eden, ömrüni maçgalalary ýykan ýanky jinayetkarlar hem ýakmaly däl diýär. Dowam edeli. biz birinciden ketelçiliği näme şu ketelligini kabul etmeli halky bizim opsiyasının ketelligini. Nawa ina halkam kesel diýär. Opşusto köpçülük diýär, jemgyýet kesel diýär. O jemgyýet kesel ýöne nähil keseldigini hem aýdanok dinledim. Hiç bir nemesi ýok. Jemgyýete o kesel diýär, günäkär diýär. Ýöne beýlek tarapdan hem saparaga günäkärliğe ýakjak bolýar diýip ýöne saparaga hem ağzyndan halky ýakjak diýen bir söz ýok da. Bilmedim eşden bolsaňyz. Ýanky şu Türkmenistan şu ýagdaýa getiren adamlar ýakylmaly diýip o aýdýar. Onu halkam şonuň tarapdary. O menem şonuň tarapdary. Hem gaty gowy edip o şol düzgün tertipli etmeli. O eger ediljek bolsa ýakma işi kuramaçylyk gaty gowy bolmaly. Näme üçin diýseniz Türkmenistan o gaýdyp şu çukura düşmez ýaly bundan soň. Şu zulüm yani aklınıza gelip bilen her türlü erwetliň bolan çukuruna düşmez ýaly. Şonuň ýaly çäre geçirilmelidir hökmen suratda. Bular şu cezany bermesen diýmek ruhsat berilýän diýilen many çykyp bilýär. Bundan soň o jinayet edip bolar diýilen düşünje döremesin diýip hökmen suratda gaty agyr cezalar berilmelidir. Ýakmaly bolsa ýakmalydyr hökmen suratda şu jinayetçilere. Ýöne diýejiňiň bu taýda ýönköjek bolýany saparaga halky ýakjak bolýar diýär. Diýeji ýanky jinayetçiler halkdan hasap edýän bolsa o aýry bir mesele. Diýmek özem şonuň içinde bolmaly. Şonuň ýaly gowranjak bolýan bolmaly. Dowam edeli. Şu hükümetin içinde işleyen adamlar näçe koşulsa biz şonu gollajaklygmydy. Şolun geçenini eden günahlarından geçip bilecektirmi anandırmalı. O ýanky dowam edýär şu hökümetde işleýän ýanky jinayetçiler diýär. O bize goşuluşsa diýär ine şu diýejiň bilmedim bir ýerine topary bar bolsa şoňa goşuluşmalmış. Soň diýeji bularyň hemme günäsini geçecekmiş ýanky
yıkılan, tozdurulan maşgalalar, halkın yarım daşarda bolup, kul bolup işlemege, yurdun içine dolanyp barmağına päskelçilik berýän ýankı hökümet işgärleri diýär. O hökümet diýýär. Biz ona jenaýatçy toparyň işgärleri diýäs. O jenaýatçy toparyň işgärleriniň günäsini geçecekmiş ýine diýeji öz agy bilen aýdýar. Indi bu halka dost mu düşman mı? Yine öz aýdýan zatlaryny saparaga, halmuradaga ýönkejek bolýar. Şonuň ýaly bir neme ajaýyp bir protokol boýunça hereket edýärler. Dowam edelim. Bereket eger men gadam içýän aýdy. Ändeki taparaga eger şu sistemada galan bolsa şu neçeli. Şolan häzirim gelse ýeneşik. Şu bizi öldürecek bolup ýok. Şu wagt daşary ýurtda görýte neme göretdiler? Bizi kiýerlermi? Şun karşyda göreşip bolsa, bizim karşymyzda diýil aşyk. O indi o göne saparaga geçýär. O saparaga düýejini öldürecek bolýarmyş. Bilmedim onu nereden alıp durany. Düýejini o öldürüp kime gerek? Olam bir aýratyn bir soru. Göne düýeji bu näme üçin aýdýar? Saparagany gaty howply bir adam hökmünde görkezmeli halkyň gözünde. Saparaga gaty howply neseredin menäm öldürecek bolýar diýmeli. Ýöne bu zatlaryň asly aňyrsy ýokdur, astary. Bunun aňyrsyndaky zat ýankı aýdyşmyz ýaly Orsun KB'siniň protokolu. Bunu gaýta-gaýta aýdarsa bu zat o düşünilmeli köpçülik tarapyndan. Şu bolýan zatlaryň hemmejesiniň aňyrsynda Orsun eliniň bardygy. Orsun eli ine şunuň ýaly o düýeji ýene şoňa benzeşi adamlary o işletmäne de ýetýändigine de akıl ýetirmeli biz. Dowam edelim. O zaman şu adam gelip onun yurtta arada işler mi? Yok. Şol için ben çağıryandardım şu. Ben eger men beter hormat koyyan. Ben taparaga Türkmenlerin, intelligentlerin bir Türkmen halkının kımmatlı kadri, akıllı adam. Yönü alıp barayan yolu neydi o? Owa. Deme. Köplenç ine şu saparanyň daşyndan aýlanýar bu nemesi. Onun ýaly däldi soňky esasanan bir ýylda demetdiler. Ondan öňe şunuň ýaly bir protokol bardy saparaga o ýurdun puluny oğurlap gaýdypdyr ýene bir zat diýär. Ýani 94-nji ýylda dollar ýokmuş da näde oğurlamaly onu. Dollar bolanda da o ýanynda onu gezdirip bolýar onça puly. Diýilen soralara o jogap berip bilmänsoň ondan soň suwutnamasy görkezlenden soň o protokol ýetirdiler. Indi täze protokol çykardylar. Halk o şo nemede üýüşmesin. Sapara bilen Halmuradaň daşdöwrüne üýüşmesin diýerler. Şonuň üçin gaty howply adam et görkezmeli. Ine diýe ýurda barsa diýe bolanok diýe. O adam diýe ýani sapara diýe diktator boljak bolýar diýe. Ýani ýaňy öz aýdyp dura bir 2-3 minut bundan öňki sözünde. Biz hökümetde işlänleriň hemmesiniň günäsini geçecek diýär. Ýani jenaýat edenleriň hemmesiniň günäsi geçilmelimiş. Ýani sapara barsa elbetde o jenaýatkar bolýarmyş. Indi ölçäp görün bunun jenaýatçy diýýänleri o kim aslında? Ýa-da ýankı hökümet işgär diýip o şolaryň günäsi geçilmeli diýýänler kim? Bu ýankı orsa hyzmat edip beren bir gatlak bar. Bulam şo gatlagyň içinde şo gatlagy goraýar. Şo gatlagy goramasa o ýankı diktatura ýörep bilen o Gurban uly Niýazowyň o gitmege, onuň ýerine başga ýeriniň gelmege o diktaturany ýykanok. Diktaturany gaýtam güýçlendirýär. Ine ünüs berseňiz Niýazowy öldürdiler, ýerine Gurban ulyny getirdiler. Diktatura hasam erwetleşendir. Şonuň üçin bular Gurban ulyny aýryp ýerine başga birini getirseler, o hasam puhtajak bularyň nemesi. Ideologiýasy ýankı Orsun ve bularym şoňa hyzmat edýär ýankı düýeji müýejilerim. Şonuň ýaly bir o neme ýöre diýerler hany dinläp berel gaty gyzykly bolýar bu. Şu halkı yakmalı, otlamalı diye
sen halka baht getirbilme. O ine sözünün dowamly gatykan gaýtalaya, o halky ýakmaly diýip şu inandyrjak bolýar-da. Şunu seredin diye şu aýtdy diýär-de. Ağzından çykmasa da magananyň o men size aýdýan şu sapara halky ýakjak bolýar diýär. Soň arasında da o bize tökme atýar diýip o aýdýan ýerlerem bardy, men diňledim demesinde. Akyl ýöredip bolmaýan bir nemäni öňe sürýär. Saparanyň bu halky ýakmaly diýilen ýeri ýok. Bulary ýakmaly diýilen, ýa-ni jenaýatçylary ýakmaly diýilen ýeri bar. Onu menem ikerläp, o kabul edýän hökman suratda ýakylmaly, ýakylman türkmeniň namysy arassalanan okdur. Iň o arassalap biljek zat bundan soň o diňe ýakmakdyr. Suud edersiň, o suudun nemesi boýunça onu kanunlaşdyryp çykaryp bolýar. Kanun boýunça edip bolýar zatlar. Kyn däl onu eden jenaýatlary säw göz öňünde dur we şahadatlary bar. Ine şu wagt ýa-ni owadan depede ýatyp çykan 3-4 sany adam diňledik. Şu 3-4 sany adamyň aýdýan zatlary o dowzaky neme diýär, suratlandyrýar bu adamlar. Dowzaky ýaradyp bilen adamlar, ýa-ni jenaýatkarlar, o ýakylman näme edilmeli? Hökman suratda ýakylmaly bolar. Düýeji ine şolaryň ýanmagyny isleýän, şolaryň galmagyny isleýär. Nämeçindir bir. Ine özüňize birinji şo soragy berip görüň. Düýeji nämeçin bulary ýakmak isleýän? Ýa-da düýejiniň arkasynda duran protokol onu ýakmak isleýän. Yine ıklım diýende ýöne şonu goldayan adamlar bar. Onu çarığı Amerika'da yaşapıyor. Demokratların näme diýýän bilýär. Ýöne şonda da goldaya şonu. Kalmad söýünip hem goldaya. Ve Şweçya'da demokratyan görün, gumanizm diýen zatlar görün. Beýlek tarapdanam o şonuň ýanyna ýakynlaşan adamlaryň o aslında neme bolmasyn o samsyk diýip görkezjek bolýar. Demokratik bir Amerika ýalyk ýurtda ýaşap ýören adamlarym şu Saparykly Halmurat Söýünüp ýalyk o zalim adamlar ýanynda otyr diýip o şonu görkezjek bolýar. Şonu suratlandyrjak bolýarlar. O 2020-nji ýylyň may aýyna çelli ýokdy bular. Şo wagtlar gyýryp başlady. Yani gidip barýan hereketiň öňüne almak. Ine häzir şu wagt aýdýan adam şo hereketiň öňüne almak. Ulan bir protokoluň bir bölegi. O daşynda bir opozisiýa döremeli däl, ýani opozisiýa diýende hakyky manyda opozisiýa döremeli däl. Bularyň opozisiýasy döremeli, ýalançy opozisiýa döremeli. Halkam o şol ýalançy opozisiýa ynanyp azrak wagtyny aldyrmaly, soňam o şoňa opozisiýa öz arasynda uruşup dawalaşyp o neme diýär, halkam umydyny kesmeli. Ay opozisiýadan bolanok bularam şol Gurbanulyň beter diýdirmek üçin. Ve şoňa gidýän o ýol bu. Şu Saparykly Halmurat Söýüniň daşyna üşýän adamlaram diýär, aslında samsyk adamlar diýär de ine. Şunu aýdýan zatyndan şo çykýar. Dowam edelim. Hemçinin bir simptom bar. Hemmämizde de bar. Bu kesel diýär. Şolaryň ýanyna ýakynlaşýan adamym kesel diýär. O hemmämizde de bar diýär. Hemmämizde bar diýip onu ýumşatjak bolýar. Ýumşak siýasat ýöretmek demese. Ýöne diýär hemmämizde bolsa da diýär ýöne sizde hasam köp bar diýär da şo kesel. Ýöne keseliň näme diýini aýdanok. O keselem neme bolmalymış da şo hereket etmek, bir siyasi düşünjeye eýe bolmak kesel. Ýa-ni şu diýejäge görä. Meselen men nämäni bilýän, Olga çağırayım. Hakykatdan şu gelen wagtyny gör, hakykatdan ýugurdy şu geçjek bu. Häzir mi diýýär? Ýöne ondan bir topar hukumetiň işgärleri, bir topar akmak nadanlar, şu öňünü görmeýänler, nefsiniň eşegi adamlar, odan her kim bunu bölüp başladylar. O öňde çekjek bol, öňde çekjek bol. Şeýtir bir topar adamlar, hemme wagtlarym ýok, durmuşynda wagtlary çäkli. Odan bir fiyafi uğrundan tecrübesi yok, daha yok. Ondan yanlış bir yer. O hemme kişim yanlış. Şol için var. Biz onları on hatabına koymalı. O
Şu diye Olya Çariva'nın sözü gidip doğru hazır. Olya Çariva diye yanlış bilir diye yanlıştı diye bu. Şoların yanına gidip yanlıştı diye o son o hükümetin adamlar çıkıp o karıştırdı kellesini diye de indi şuna seyredelim. O en son çıkanlara bular. Bulardan ön 6 aydan beri hareket gidip durdu. O Olya Çariva da bulardan ön çıktı. Olya Çariva çıkan vaktindaki hatarını üyütkeden değildir. O Olya Çariva'nı yankı neme diye de bir topar hükümetin adam çıktı, o çıktı, bu çıktı, kellesini karıştırdı, yanlıştırdı diye de. Yani Olya Çariva yolunu ütkeden ok bir, Olya Çariva bulardan hem ön çıktı. İki. Yine şunun yalap bir neme göre diyorlar. Katı, ahlaksız ve logikadan uzak bir siyaset yöretecek olyalar. Diye şu Türkmenler diye şu zada düşünmeye diye de bular katı o sağda o samsık halk diye biz her türlü edip ağlayıp biliriz bu zatlar deyip ayırıp duruşu yine şunun. Onun başka bir nemesi yok. O askeren ok diye aslında öze askeren ok. Men diye size askerem ok diye yöne diye hemçin ben dinleniz yok diye de. Yani şunun anırsından gelen ses şu diyeceğinin. Hemçin diye ola adamların izinden gidiyorsunuz. Siz onların izinden gitmeli değil. Siz bize göre hareket etmeli yani. Köpçülüğün arkasındaki aslında gıygırayan ses şol diyeceğinin arkasındaki gıygırıp duran ses. Devam edelim. Paradan gurrun ayratim ve ayratim on bir Hraniski keheli var. Olan şol Sancar vakasının organizatörü şu adam. Nava. Indi yine saparağa geliyor aylan örülüp. Protokolda şu var saparıklıyımı. Halkın gözünün önünde düşman, halkı düşman edip görkezme siyasetini öğretiyorlar. Olam yankı Orsun Kıbrıs'ın protokol deydi. O saparıklıymış o kesel aslında izinden gitmeyene bu adamın kellesi o değil. O değilen neme çelli gelip biliyorlar. Şu derecede onun arkasındaki ses kıyıgırıyor. Git ben haiş diye dinle. Siz beni dinlen diye. Yani özem devamlı çatışıp durdu. Yani saparıklıyım o halka askeren o günahkarlığa yeni bir zat diye yani izinlenim o halkın özü günahkar diye cinayetçileri döretti diye şunun için cinayetçilerin günahı geçilmeli diye. Halk dörediptir günah şunun için o halk nem etmeli de cezasını çekmeli deyip ayıp duruşu da bunun. Indi ben devam edeli yankı 25. noyabrın organizatoram o bu diye saparağı diye. Görelen bir suutnaması var mı kan o diyeceğinin? Şulanmara nemeden gelip çıkıyor. Ve ben şol için ait yani taparağı diye. Taparağı o şol nemede de Urvan'a ait yerdi. Anırda ağatı men galne hiç havarım yok. Men şu neme anırda ben adet bak bunu diye. Ben de işte eşit bakıyor çocuklar. Sesi bozulup duruyor düşünüşümüz boyunca. O diye ağasının hem yine havarı yok diye de. Yani sapara ettir diye. Demek ağasının havarı yok olsa bu zatlardan sapara'nın hem havarı olman biliyor. Değil mi? Bunun logikası boyunca. Aslında da şunun yani. Yankı Niyazov konstitusya boyunca ayrılmalıdı. Yankı Tağındurdu Halif Meclis'in başlığı Niyazov'u ve hükümetini dargadıp bilyen adam eden cinayetler sebeple dargadıp hükümeti sebep şunun yazdırma vardır, maddeler vardır şu konstitusyada ve dünyadaki köp konstitusiyalarda şunun yazılır sebep devlet özünü hükümetin yanlış alıp barayan hareketlerinden qorap bilmeli belli bir yerde. Yine şol harekete de gelip yetip de şol Niyazov'un ediyen işleri göz gelmişek adamlar ile işleşip başlaya. Yankı Hramov, Jadan, Açırsoğullar yalı. Şonun için ayrılma kararı veriliyor ve bu zat gizliğin değil. Açık yığınak geçiriliyor. O Niyazov ayırmasak olmuyor. Yoksa o bu yurdun nemesi o barıp geçecek noktada eyyem şu vaktin görünüp dur deyip hazırki bolacak vakalar şu vakt görülendiği için yine biz hazır şu vakt aramızda maslahat ediyoruz. Yine şunu yaz olmalı ya da
geçmişte şunyalı yanlışlar oldu, şu sebepli oldu, bundan sonra o şunyalı yanlışlar bolup biler deyip öz aramızda maslahat edýäs. Ýurdun o bir geleceği üçin. Şo wagtdan o 25-nji noýabrda da şo zat boljakdy, açaçantdy we Niýasyň eline ýanky kelepçeler geçirilmeldi. Soň suud edilmeldi bu adam eden jenayatlary boýunça. Ýöne bunu ýanky gelmişekler o has näme diýeli? O has zalim çykýarlar. Hiç kim o nemesine ajaman o nefsi ağırman hemme kim ýok etdiler şonda. Ve taýan durdy halyfyň özüne o ýine gürrüň berýär aýaklaryny her bir aýagynda 5 döwük bar diýär dizinden aşağı. Näme üçin näme diýerler? Ine sen diýär o bizim taýarlanan adamymyzy ýagny Niýazowy o aýyrjak bolýan bolsaň al ine seniň jezaň şol diýärdi. Ýoksam Niýazow o bir dönük bir adamdy. Dowam edeli. Diýeji näme diýär? Edenem şu. O aňyrdy bolmadyk waka dära, bolan wak. Planlaşdyrylan wak. Şol üçin Barys Şykmuradow aňryk barar. Tapa Bu sözünde de bir neme yok, bir logika yok da nähil bir oturup bir akıllı adamın dinleyeceği bir sözlemler guranok. O guranam şol diye planlaştırılanam diye. O planlaştırıldı. Yani ama geçtik Niýazow o konstitusiýa boýunça taýan durdy halyfyň ikrar etmegi netijesinde hökümeti ýatyrylmalydy. O planlaştırılan bir zat bu hakykat. Yani o neme de bardy diýärdi. Şykmuradow bardy diýärdi. O Şykmuradowyň barany bilen o ýanky nämäniň jenayat nireden çykýar meselesi. Bu bir. Indi ikinji aýtjak zadym has geňişräk bir manyda. Ýanky 25-nji noýabry o bir erwet zat hökmünde tanadyp gelýärler. Başyndan bäri şoldur ýanky düýejiňiň beýlekleriniň nemesi. Gaty erwet zat diýe o halkyň bähbidine boljak zady gaty erwet zat hökmünde tanadyp gelýärler. Ine häzir şu sözünden belli de 25-nji noýabr erwetdi diýe. O 25-nji noýabr erwet bolýan bolsa diýmek Niýazow gowa adam bolmalydy. Şo çykýardy. O Niýazow erwet o 25-nji noýabr erwet diýse o seniň bu taýdaky maksadyň näme onda diýip sonra çykýar. O iksam erwet bolsa sen onda o bir gyrada oturup bermeli adam. Senin için iksam bir zat netijede doğru dälmi? Yok, bu hükman suratda 25-nji noýabrda ýanky taýan durdy halyfyň o mejliste Niýazow hökümetiniň bundan soň güýjüniň ýokdugyny yglan etjeginiň o erwetdigini o üstüne bastıryp aýdyp gelýär. Ýene şu wagtam aýdyp durýarlar. arada şonu giýjedi ýakyn garyndaşlar hakykatdan. Inni günde bir gatdyrlan men aýdaýyn. Bir zat etjek bolup. Göne şu metody var ya metody. Pristupny metod. Halka äkirme. Öňkü bilen tapawut ýok. Bir ýöne men gowrak diktator bolar. Adalatlyrak diktator bolar diýjek bolýar. Ol diýe şeýtden gene şu bol. Foňuşy. Şol üçin tapadagy düýbünden üýtgeme. Birinciden psikologik travmasyny leçik etmeli. Barmaly psikolog yani. Halky günäkär etmek gerekdi. Yine dinlediniz bu açaçan şu hareket diye şu diktatura karşı edilen hareket gow zat däl diýär ýene olaryň aýdyşy boýunça. Ýanky 25-nji noýabr o gaty erwetde o halkyň peýdasyna boljak üçin şonuň üçin erwet bolmaly. Ýene şu wagtdan ýene halk köpçülikde ýene biz näme bizem halk däl netijede eger olar özüni halk hasap edýän bolsa biz näme diýip sorar. O diýmek bizem olaryň nemesi boýunça bizem halk bolýas. Biz indi şu işi alyp barýas. Biz şu işi alyp barýas. Biz indi erwet adammışyz. Bularam gowa adammış. Ýanky saparagada travmasy bar diýär. Ýani men bu taýda düýejiňiň özünde bir travma bardygyny pikir edýän.
şu aýdyp duran zatlarynyň hiç haýsam o görgüliğiniň öz pikiri däl, öz sözleri hem däl. Bu KGB-nyň protokoludur. Protokoluny gowy edip ýerine ýetirip bilenok bu adam. Ýöne näme üçin bu adamy çykarýarlar dowamly gaýta-gaýta? Sebäbi türkmenleri sowatsuz görýärler. Sowatsuz görýär, ay biz düýejiden beterini çykarsam şular unanýar diýip hasap edýärler. Biýanky ors diýilen näme mahluk. Ine şonuň ýaly näme bar? Yani men bu taýda köprek Almurad agadan söz aljak. 3 minutdan köprek geçip biler ýöne el galdyryp duran kimken iksany iPhone var. iPhone diýen el galdyryp duran haýsam bolsa. Söz bereyim. Kemin onu el galdyryp oturalım menden öň el galdyrdy. Goýşolar söz beril soň men gürlän biraz maňa uzagrak wagt gerek. Bor. Bale, garaşýan. Salam hormatly watandaşlar. Sawol Kemine söz berenler. Indi bärde soraw ýa-da çykýarda bu düýeçini we guramaçylykly jenaýatçy topar esasy gorkudýan zat näme üçin bular hasanaklap ala howsala düşüp şular ýaly biziň garşymyza hereket edip çykyş edip başladylar. Bulary birinji gorkudýan zat men pikirimçe o halkdyr. Halkyň aýagy almagy aňynyň ösmegidir. Hemem ýanky biziň alyp barýan ýolumyz we biziň maksadymyz. Biziň maksadymyz nämeden ibarat? Esasy 3 zat, ýanky birinjisi 30 ýyllap dünýä jemgyýetinden gizlenip bilinýän hakykatlary, ýagny Türkmenistanyň halkyna edilen genotsidyň öňüni almak. İkinji maksadymyz türkmenlere genotsid eden şahslaryň üstüne açyp sutnamasy bile halka görkezmek, dünýä jemgyýetine açyp görkezmekdir. Olan hökman ýanky illustrasiýasy bilen kanuny ýerine ýetirilmek. Üçüncü maksadymyzam ýanky mertebesini peseldilip susy wasylan halky guramaçylykly jenaýatçy topardan halas etmek bolup durýardy we adalaty dikeltmek. Şu zatlaryň hemmesi bulary ýanky aljyradan zat sebäbi halk hakykatdan hem göz açyrly, aýaga gally, gany gyzyp ýanky gaýnap dur. Guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýanky bu neçen eden zulümleri düýeji olar halk hasap etsem hakykatdan hem biz olary halkdan çykan bir adam hasap edemzok. Ýani türkmen halkyna garşy edilen genotsidda rol oynan esas şahslar şolary ýanky saparaga aýtdy da ýakmaly gerek bolsa kanun çykaryp şolary ýakmaly, atmaly gerek bolsa kanun esasyna. Eger düýeji şoňa garşy bolýan bolsa onu bärde özüne pozisiýa görkezjek bolup ýylyň öňüne çykyp näme gurlap duran o taýym gaty düşnüksiz. Indi bize düşnükgürle halkymyzyň aňyny garşydyrmak üçin etýärler-de bu zatlar. Toň düýejiň ýanky aýtýan zatlary bar. Bize şo saparaň töwerine topar ýene bir zat diýip-de ýanky düýeji bize milli halas ediş komitet diýip näme üçin ýüzlenenok, näme üçin biziň alyp barýan şu arasda ýolumyzy garalajak bolup helak bolýany, oň nira işleýäni, näme iş etýäni hemmesiniň üstüni apaýdyň edip ýanky açyp görkezip durda bütün halka. Halkam kördäl inni öňküler ýaly näme däl tehnologiýasy hemme zat adamlaryň aňy düşünjesi ütgedi. Ştaýdan ýene de bir düýeje ýüzlenjek bolýan düýeje ýanky tramwas var diýipsiň saparaga tramwasyny bejertmeli, näme etmeli, ýanky saparaga tramwal bolan bolsa, saňa muhakan tuşga diýişler ýaly oňa diýerdiler ýöne adamlarym näme däl, ýanky gözleri açyk hemme kişi görüp dur kim näme iş etýänini. Ýanky maksatlarymyzy sanalar 3 tane esas maksat ýerine ýetirmek üçin Milli Halas Ediş Komitetini döretdik, Milli İstihbarat Institutunu döretdik we galy ertede geljekde prokuratura we beýleki ähli nemeleri döretmek üçin şoň kim näme iş edip oturanyny halk görüp otur. Siz bärde azara galsaňda mor, galmasaňda mor ýanky aýdyşym ýaly tramwaňy senne bolan üçin sen Eýranly bütün türkmen ýanky watandaşlar saňa seni muhakan tuşga diýip
tanalyan eken. Ana şon aýdaýyn diýdim, şo içimde galmasyn. Sağ olun, söz berenňizde köp. Mawa. Yankı o Milli Halas Ediş Komiteti ne Sapar Aganyň pikirdir, ne de Halmurad Aganyň pikirdir. O tötenleyin orta çıkan bir pikirdir. Köp adamın dowamly gürleşip maslahatlaşmagynyň sebäbinde. Şonuň üçin bu zatlaryň hemmejesine o Sapar Aga bilen Halmurad Aga indirmeli däldir ýa-da baglamaly däldir. Köpçülikleýin edilýärini bilmedim. Entegem unanyp bilen okmu kendi ýani bulara? Şonuň ýaly Ýeňiç saňa söz bereýin. Salamat tandaşlar. Ine şu 2 ýyldan bäri alınıp gelýän bir Sesin gidäýdim kendi ýani özä. häde Türkmenistan Ha geldi şu an. häde Türkmenistan ideologiýasy barda. Bunuň etmeli işimiz, birinji etmeli işi siyasi reforma geçirmek. Birinji bilen etmeli işi. Ondan sonra bu geçirilen ýagdaýynda da näme bolýar? Hemme edilen jenaýatçylaryň nemeti İnternetin bu dälmi kendi ýani? Sesim kesilýär. Sözlemler doğal çıkan o. bir bakayım. Şuna bir sade edeyin mi? Seyredeyin. Sapara Halmurad aga size söz bereýin häzirlikçe. Bolya kemine sağ ol söz vereniň üçin. Hormatly watandaşlar, ene elim ýüregimin üstüne goýbaý diýen. Şu ýurda barýansak şu düýüji diýilen adamyň adyny men asla tutjak galim. Oňam adyny haçan tutjakdym? Haçanla ýeme iksan komissiýa dörediler. Bizim aýdyk geçişmedi yani. Lüstrasiýa barady. Hem de KGB'nin arşivini iýdirleýän komissiýa. Şolaň öňüne şu taýda kimin atlar geçýän bolsa şu taýda da sonra ýüze çykar. Ýüze çykanda düýejiňe ma açykça görünüp durdy. Men şoňa şeýledim, şu adamyň adyny 2 ýyl ýarym bäri her zat diýip çykdy. Dürli müjawatlar atdy. Diýmedik zady galmady Sapar ikimize. Bir görsen meni ýamarlap çykyş etdi. Bir görsen Sapar Agany ýamarlady. Bir görsen Sapar Aga Erbet Halmurad Aga gowy ol on ally aýbymyny beýtýär. Aramyza girjek bolup gördüler. Her hil haramzadalygy etdiler. 2,5 ýylyň içinde görse hiç tat boluna. Indi şoň geçen ýolun birazjyk aýdyp geçen şol ýanky 18-nji ýylda şo düýeje o döwür maňa jaň edýärdi kämahal ay onu etmeli, bunu etmeli. Şu dedi men neydi nämen aftarı dedi. Yani şol Türkmenistanyny dörediller. Niýe 92-nji ýylda, 91-nji ýylda döredildi. Nämedir o? Yani Türkmenleriň dünýä Türkmenler humanitar birleşmesi. Men şol aftarı diýdi. Niýaz elimden aldy diýdi. Biz şol dikerçek bolýar Halmurada kömek etdi. Bolýar diýdim şol 16-17-nji ýylym. 18-nji ýylda Wiener baranda Awstriýada ýanky bir Hanam Tuhbatulin ondan ýanky geldi kär maşgalasy bilen ondan Hajiýew bardy. Şo taýda men muş maslahaty goýdum. Mene şolar ýaly birinji teklibi bar. Şonu dikkatmek ýurdun daşyny siýasatda jemgyýetçilik gurumy. Ikinciden hem şol ondan dağını opozisiýany täzeden dikkatçek bolsaňyz onda koordinasiýon sabet döredildi. Bolýa ýa-da son gelip bunu aýtsam diýýär sesini çykar aňyrkylar aýatdy. Ol oturdy. Diýýär näme diýär jaň edip soňra bir gün ene ekrana çykdy. Ene biz diýdi koordinasiýony sabet döretdik diýdi. Oňun başlygyny maksat Bayram Sapar Muradow saýladyk. Şolaň Türkmenistanyň prezidenti bolmalydy. Biz şonuň mesuliyetiýdi.
Bizim deydi ama dayanmalı gücümüz Orsiyet ve Moskva bolmaly. Eden açık çıkışı var aşık. Orsun ýanynda bolmak. Hawa orsun da bolmaz. Dağı duvarı maňa urulyp sen jaň etmedi. Şondan soň 100-200 gezek jaň etdim men turup kanalama. Saparaga dalana. Inni şuň kuna dolan gelel, inne şoň koordinasiýon tabiýety şuňa çelli belli de. Kim o ta içine giriyor? Näme işe diýerler, kimden aýlyk alýarlar, öyle işler. Ýöne şu makalanyň maňa da uğratdylar, menden jogap soraýarlar. Adamlar jaň etip da boldy, bir çenler, bir çakı boldy, jogap berýär şu zatlara. Ha bolýa, siz çıkardyňyz kemine ýollaşmamyzyň öňüne. Men şu taýda jogap berip, aýtmaly zatlar bar şu taýda. Näme üçin şol adam yalan bilen çalyjyp 2% hakykaty 98 ýaran garşdyryp halka dürüstedip ködürilýär. Belki onyň tapylar da diýip. Ene birinji ýalany. Aýdyp berýär, ene diýär, saparyklygyň dogany diýär, KGB diýär. Birinciden saparyklygyň dogany däl, Araz Muhammed ağa, Bagşy ağaň dogany, Sapar Murat Yklymowyň kakasynyň dogany. Dogan oglany bolýar da, şeýle dälmi? Gönü doganlar, süýtdeş doganlar. Olan birinciden dogana duk goýdy. Birinciden şol Türkmenistanyň içinde bolýan zatlar ählisinden habarlady edip goýdy. Şeýlemi şeý? Han gelin seredeli. Araz Muhammed ağa, KGB'den, KGB'ň işinden 1985-nji ýylda pensiýa çykan adam, ol ýaşy boýunça. Ul adam bolansa 85-nji ýylda birinji pensiýa çykdy olady. Ýok, 90-njy ýylda da ýok, 92-nji ýylda da ýok, 94-de de ýok, 95-de de ýok şol adam. Ne Türkmenistanyň içinde ne KGB'sinde. Ol bir. İkinciden, Araz Muhammed ağa hiç haçan KGB'de işlen döwür Türkmenistanyň içindäki KGB bilen işleşen ýeri ýok. Onun işlen yeri Moskva, onun edarası Moskva. Yönü Araz Muhammed ağa şol yemede Awganistan boýunça kurator bolup, şu taýdaky siyasi we beýleki ýagdaýlary seredip, şoňa baha berip, şo arada iş alyp baran adam gerekli ýerine habar uradan adam. Bolluk oturdy, o Türkmenistanyň içindäki KGB bilen bir ýerde gatylşan ýeri ýok ol adam. Hawa bir zat bilip biler. Araz Muhammed ağa şo döwür kim Awganistanyň şol Sowet hökümetine ýa Sowet Soýuzyna hyzmat etdi ýa ara gatnaşyk etdi ýa bir maglumat alyp berdi. Şol sanyny Iranyň türkmenleri bolup biler. O zatlardan hem habarly bolmagy mümkin. Ol daşary razvedka bilen işlän adamlar da ýurdun daşyny ýagdaýlar. SSR. Demek şu meselede diýejin büküllisi doğrudur gorkusam. Indi Araz Muhammed ağa ýok şu taýda. Aslında şol işleň içinde de ýok. Ol getirip ştak goýan ýeri ine dogany KGB'de hemme zatdan habarly bolmaly. Bu nirden habarly bolsun? Birinden Türkmenistan asla o gatlyşygy bolmady gady. Ha? Önem üçin sen beýdik, ýalan söýleýän diýejin. Indi alyp gelsek barik yankı saparıklıyım. Hadi ya saparağı. Ay ine yan kemine aytıp berdi. Onun hem mecun gaytalap oturmam zerurçuluğu yok. Yöne sen mıcavı tatyanı. Sen näme saparıklıyım part bilet yazıp berdin mi komünist deyip aydiyam onu. Bilýän mi eline şahadatnamasyň barlygyny? Bir. İkinciden sen saparağa sen şu taýdaky hemme zady bilýädiň diýen. Näme ol Hudaý mı biler ýa? Üçüncüden atyan mıcavatın saparağı hana şol yeme yankı şol 2002-nji ýylda 25-nji noýabrda hemme işin planyny düzen şo diýe. Sen näme ýa plan düzüşdüň onu beýdik mıcavat atarýar. Ya elinde suwutnaman barmy? Getir görköz bilen göreli. Ya şu Türkmenistanyň Niýazyň buýrugy boýunça açyrça ikisiniň düzen planyny getirip berjekmi? On bir döwür ýalany çykardyga şo ýyl 2002-nji ýylda, 2003-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň tribunasyndan 54 döwletiň wekiliniň öňünde şonu men aýdyp berdim. Başga näme dokumendiň bar çykar uğrat göreli bilen. Saparykly, näme saparyklyň sen alabilmez ýagyn boldy. Sen oňa ey diýdin, oň nämesi bar, keseli bar, nämesi bar. Ey men sana paýy söýülmän iştaýdym, maňa bolunak, onu diýmek, agzyma getirme. Ýöne sen diňle,
hayvanın teze gayrı adam. Dinle, sen yan onu keseli var. Sen elinden çiğbin çaktı mı hiç olmadı. Sol hükümet bilen sen başlaça uğurlaşar yani. Ol adam 3 tane doğanı diyirliğine yaktılar artık. Ha? Sen 3 doğanı yitiren olsan 20 millap olan idinle ne ayeti var, ne patası var, ne dirisi var, ne ölüsü var. Sen onsan ol adama sen kesellip dil yatır yani. Sen nehil ödün? Ödün bir sen hakiki sen insan sıfatlı şeytan mı? Kim sen? Beydip ol adama dil yetirer ya. Beydip sen ol adamın yarasına duz seper ya. Kim sen aslında? Sen göbek kanını masa toprağa dökülene eğer deyip izarlanmalı olsa. Ha? Yani sen onu portavotin otayda Türkmenistan aladası ne diyen in yakor yeme kadiyal var. Sana da alıp mı? Bu adamlara at takmak ya bu adamlara baha vermek. Bu özünür onur kıvaştı. Alıp götürüyor yerine diye şu sancarı esası sebepkar şol hem mezadı kurunan şol ne için mücavı tat ya o hükümetin şol 2002. yılda diyen zatlarını sen kaytala batın ekranı. Ütköşük zat yok. Şu bolay yanına da bir kredi kur, gözümü getir. Şu şoluk etçek diyen zatı ya kurunan zatı başa bara yanına da halkımız şuun kuğuna hiç açanın düşmedi. Onu men aydiyan sana halkın önünde. Bu görgüler halkımız görmezdi. Bir gün eylerak bordu, bir gün beylerak bordu. Şu aydıl şiyali, yer su reforması geçirilen olsa, mahal Türkmenistan'daki mülkdarlığın sani 1 milyona barıp yeterdi. İlat sanımızdan belki 10 milyona yeterdi. Sen ne mesela ol adıma dil yetiriyemem? Ha? Yine de yazyan zadım var. O yine bir başka işlere koşulup halkı başka yana alıp gidiyor. Hani ay Suudet görkez nire alıp gidiyor para? Ha? Näme peýda görjek? Baranly diktator boldy. Birinciden saparagy men gitjek dip otak dyzyp duranak. Yok. Hani yaşlardan hökümet düzüldi. İkinciden gidaýenne de on hakkı var, konstitusiyon hukuku var. İslenlik grajdanyn hökmünde islenlik wezipe saýlanjak diýse onun halk göterse näme üçin bolmasyn? Sen näme ona dyzap otyň? Ay Türkmenistanyň näme goşandyň var, näme eden işiň var sen? Näme üçin sen dil ýetirýän? Otayda. Sapara, öyle çağırýar. Näme üçin bäri kara goýýar? Ay ine o adam ýöne ters adamlar bilen çykyş edýär. Ya şolar bilen ýollaşyp bolýar. Ene Gurbanaga gowa adam men onu tanıyan, o wamazaq ine şeýle kakasyny atasyny şeýle tanıyan. Gowa adam bol ýöne ters gruppada çykyş edýär. Biz gruppada bir ýerine ýazyk goýup. Şoň biz gruppada bir halat ediş komitedi. Şoň bu taýda hemme kişi den hukukly, den pikirli adamlaryň ýygnanyşy dine şu taýda der. Ýene de şular ýaly gatnaşyk edýän ýerimiz gatykan, aralyk maslahat edýän ýerler. Sen bilmeýän bolsaň, onu müjaba tatmak gerekkä. Öyle çağırýar. Ne bilen näme işiň bar? Ha? O zaman ol sen o taýdaky ýollaşdyýanyň oň üstüne bederelläp bok goýdy. O aňyrdakyň bilen ýene de tapyp maşgaladan üstüne bok goýdy. Senem o taýda heşelle kakyp indi bu kuny öyle çağıryna atdakýan. Sen jogap bermeler dip pikir edeňäkmi hiç açyn? Men sana ýeke bir zat aýdym. Sen ine ýurda barylmaly bolanyna gel hökmen bormy? Hökmen gel ýurduň içine. Ýöne ýanyň bilenim. Şol men adyny tutjak. Şo sen men şoňa garantiýa geçýän şu adamyň arasalygyny men güwa geçýän men şu bilen elmeden barym boljagam diýip aýdan adam var. Şonuň ýanyň bilen alyp gel. Bormy? Men senden ne ştaýda halkyň aýdýar. Isle şonu haýyş diýip hasap et, isle şonu talap diýip hasap et, ýöne gelmeli bolsaňyz. Ene şo taýda, ene halkyň öňünde soraljak zatlar var. Maňa näme soraňyz bar bolsa, şo taýda sizden berin. Ýöne beýdip, bu taýda ýan aýaga alyp başlan halky 20-nji ýylda ýygyna gaýtardyny. 19-njy ýylda başlady halk bir-birini tanap, bir-birini ynanyp, birek-birege dogan diýip başlan halky
Siz bölüňizde ýygyna gaýtardyňyz. Sen ol ilçhanaň öňüne süren adamyň hiç birisi birincine dödügli der şolara ynanyp baran adamlaň sen aktivist, gahrmanlyk boşadyrlaryň içinde çykarylak. Mine onun dokussam hana diňe öz peýdasyny işleýän ene şahsiýetler bolup çykdy. Olaň adyny tutjak. Bu topardy bu adamlaryň arasyny sen özüňe awry gazanjak bolýan. Bulary yamarlar. Ne ştaýda oturarlaň ya ýene-de yüzlerçe, müňlerçe adam her biri şahsiýet. Her biriniň öz pikiri bar. Biz senki ýaly lider döretjek bolup, koordinasiýony sebäp döretjek bolup oturanda, ahalekin dinle haýsy gulaň bilen eşdiýän bolsa. Biz halk, şeýle bir halk bolup hereket edýär. Halk bolup täze Türkmenistany gorýar. Gorarsa, görersiň ine ýakyn gelecekdi. Ene gysga saýsam watandaşlar men şunu diýjek bolum, diýmel zat gatykän. Gatykän bir sagada da ýetjek bolum men seň wagtyňy almaý. Ýöne ştaýda adam beýleki şu ýanky bizim halas ediş komitetinde agza bolup duran yüzlerçe, müňlerçe ene baýdak ýaly gelin gyzlamyz bar, dağ ýaly ýigitlerimiz bar. Ine şolar bilen alyp çykar. Watanam halas eder, hökümetem borar, döwletem dolandyrar. Ine görersiň basy. Bollan men gotoýan ştaýda sag bol söz berýän üçin kemin. Sağ olun Almurad ağa. Miýe abla, size berýän sözü. Salam vatandaşlar. Men kän zat aýda oturjak da sebäp meň aýtjaklarymy Halmurad agam aýdyp geçdi bilbilem. Men diňe şu wagt şu düýeçiniň aýdan sözlerine özümün iki ağız analizimi açacak bolýan. Sebäp biz başta başlan wagtymyzda düýeçi diýen adam ýokdy. Sonradan bir ýerlerden çykdy. Halk bolup toplanıp edilen zatlar hemmesini öz tarafına ine şun ýaly, muň ýaly diýip akasy aramızda halkı satıp ýüren satlıklar var, adynam tutup durjakdan. Şolar bilen bu yerde toplanan adamları dağıtmanın nämesine düştü de bular. Sonra yanlış yerlere, o yere, bu yere näme edip Halmurad ağany yamanlap, Sapar ağany yamanlap, özlerini oňat görkezdi. Şo wagt halkam birazajyk bu düýeçini tutan oldular, zat eden oldular, bular bunu dinleyen oldular. Şu mahal düýeçi saňa yüzlenjek bolýar. Sen şo wagtky halkdan ondan bir galdym sende. Sen ondan analiz edip bilenokmy halkyň aňy düşünjesi, öňkü aň düşünjede. Sen näme diýseň diýiber, näme aýtsaň aýdabar. Sen näme iş etdiň halk üçin? Näme halkyň öňünde ine şunu ýaly eders, şunu ýaly eders diýip bir näme teklif bilen halkyň öňüne çykan wagtyň barmy sen? Sen diňe şu adamlary onu yamanlap, bunu yamanlap şeýdip günüň görýäňe. Bu birinciden, ikinciden. Düýeçi, sen Sapar ağa diýene kesel zat diýip. Yok. Eger Sapar ağa ýaly ağzından şu bir 10 adam bolan olsa da şu mahal, şu dövrlerde biz bu durumlara düşmezdik. Sapar ağa ýaly adamların köpüsü yok edildi. Emma sen nämeden gorkýan? Sen özüňden gorkýan. Sebäp lüstrasiýa edilse, üstüm açılsa, menim şu yakılmalı adamların içinde, ölmeli adamların içinde diýip şondan gorkýan. Men şunu senin hemme aýdanlaryny dinledim de şu analiz çıkardım. Ýöne wagty gelen wagtynda näme ders senin bilen hasaplaşar. Sebäp şu mahal bu yerde halas ediş toparının içinde hiç kime baskan yapan yok. Hiç kim zorlanan yok. Hiç kim gaytam, bize hiç kim plan pırdilagat eden yok. Biz dine özümüzün gelecek Türkmenistanımız için, täze Türkmenistan için, çağalarımız için, aktıklarımız için elimizden gelmeyeni gerek olsa canımızdan vermeye tayyar. Şuna oňatça ýadynda sakla, tiz wagtda aramızdaki şu yetişen häzirki yaş oğlanlarımız, gyzlarımız bilen täze Türkmenistan'ı kurarız. Şu wagt sen bilen görüşeriz. Men diňe şunu aýtjak boldum. Miýe abla, sağ olun.
Özem aýdýa o saparklym ýaly intellektual başga ýok diýär-de. Iň soňky şol galdy, şonam ýok edip bilmedik diýär-de. Şo managa gelýär onuň aýdýan sözü. Şonu alyp bilmedik diýär. Şonam alan bolsak hiç kimem galmasdy intellektual gatlakdan diýen bir nemesi bar onuň. Kemine bir zaman uçtaydı. Saparaga görýärmi? Kommunist idi, näme diýdi? Ine kanunlarsız kabul etdiňiz, näme etdiňiz diýip ýeme diýdi. Men üstüme de kanun ýemedi. Men nerden kanun kabul edeyim? Men 92-nji ýylyň fevralynyň soňky gezi parlamentiň ýemesine gatnaşdym. Meclisine. SSR soň ýykylanyň soň täze kanunlar olar kabul etdi. Niýaz 95-nji ýylyň soň başlady ol akly jellatlyk işlerini türmelerde. Ondan merde zat ýok. Edilen 2-2 ol türmede o kanunlar näme bar, näme ýok. Ýöne bular ýa-da hiç açan görkezilmän. SSR ýykylýança. 2-2 bar bolsa ol KGB'nin kazamatlarını başka bir yerde saklanan şpiyon mu beylekleri görkezileni. Ýöne halka beýtirip zulüm görkezileni ýeri ýokdur hiç açan. Ya açlıktan ölen ýok türmede. Bizden hem tanışlamızdan hem garnaşlamızdan hem şu döwürler türmede oturup çıkan bar, klassdaşlarymyz var, beýleki var, goňşy golum var, şäherimizden giden adamlar var. Şolaň aýyp bolup geleni görende, näme ýalan sözler. Bolýa faşly kemir sözler. Tuğçe Hanım'a söz verelim. Salam vatandaşlar. Kemine sağ ol söz veren için. Ben şerde hazır Gül ablanın aydan geplerine koşmak istediklerim var. Gül abla atlarını aydıp geçmeyen dedi. Ben şuların adına aydıp geçeyin hazır. 2020 yılda halk hareketi de bir topar kuruldu. Liçni bizlerin şerde svidetillerin başarıda bir neçesi. Bu son kurulan son bizler şahmatist mugallim dep bir näme bar, Murat dep. Şunun öýüne bardyk. Şunun öýüne baran wagtymız bu düýeci bilen gürüňdeşlik boldy munyň. Son şerde bizler anladyk bu düýeci bilen gepleşip aktivistleri pula satın alýar eken. Şundan soň bizler bularyň toparyndan çykdyk. Bulan toparda bize özlerimiz, liçne özümüz kurduk o toparı. Şundan sonra bize ayrıldık bir neçe kişi. Şöyle Umit var, Parahat diye vatandaşımız var. Şular ayrıldık. Bizlerin aktivistlerimiz, bizlerin kahramanlarımızda yürüyen ne aktivistleri bunlar pula satın alyan eken. Şunu bilenimizden sonra ayrıldık bizler bundan. Şurada hazır ben bu diyeceği izlenecek. Diyeceği Bu işler vatan söýgüsünden bulan nämeler. Bizler pula satılyan bir nämemiz aktivistler. Sonra bizler öz elimizi daşın altına vatan söýgümizden koyduk. Şunu aytmak istedim, sağ olun. Bu düýejiniň şol her hepde bir san miting edin diýip neme verip pul uğradıp her meeting başına $200 mı $100 mı uğradı yani kene. Ha yine adlarını aytıp geçecek dedim yadımdan çıkardım. O Cuma Sapar sonra şu şahmatist muallim sonra Arslan diyen adamları var onun Aziz'den var. Şular liçni bizlere $150 pul предлагать etdi. Allah yankı Arslan'dan tanıyaz. O Cuma Sapar'a gaty ýakyndan tanaýan, gözüniň içine seredenden o kimligini anyklap bildik-de. Cuma Saparyň şo wagtlardan bäri sen o haýsy maksat bilen hereket edýän diýsem, o jogap berip bilmäpdi. Şondan soň kaçyp hiç gelmedi o. Cuma Sapar barada da o aýdylmaz zatlar gatykän, oram wagty gelende aýdar boş-boşdan. O SS diye ildeşimiz o kimliğini bilemem. Salam, sağ ol Kemine. Sana sen mi? Ha, men Halmuradaga diýetmeli, Saparaga diýetmeli. Siz kefelem bolsaňyz, siz näsegem bolsaňyz, biz hemişe siziň ýanyňyzda, arkaňyzda, däl ýanyňyzdadyr. Muny bilin. Biz şu madeçeli şu nimelerde şeyle toplanan wagtymyz
hiç gloriyalı adamlar barada gurrun etmedik de. Mudamy öňümizde serederdik, etmeli işlerimiz barada ýygnak geçirýärdik. Şimdi şu maat ýene 1,5 saatdan bäri şu düýeçi midir kim şoň gurrun gitdi-de. Şoň ýerine ýene öňümizde seredeli etmeli zatlarymyz gatykän şo barada köp gurrun edeli. Entek düýeçi ýaly näçe müň adamlar çykar öňümizde. Şeyle bolar onu erwetler bunun oňup palçagatlarlar. Ay öňüme kän çykaryň üçin biz şolar ýaly adamlar üçin kän bir wagt ýitirmäliň etmeli işlerimiz barada gurrun edeliň şonu aýtjak boldum men. Sag bolun. Owa, sonra aýdyşyň ýaly kän biziň nemämiziň daşynda bu aslında. Bunun ýaly bir adama orta alıp köp edem yok. Yani yeri gelende etmeli mi kän diýen neme köpçülikten geldi aslında bu. Şu diýeje diye jogap bersek o näme o bir adama o kesel samsyk diýer ýalyk o nemesi var, travmasy var diýer ýalyk. Şonu ýaly gaty erwet o agyr bir zat. O travmasy var bolsa o bildirer tol. Köpçüligiň öňünde bildiren okmy kän diýen mene. O ýa-da biz hem samsyk görýärmik o hemmekime. Şonuň ýaly soraglarym çykýarda. O sonra sag bol. Boris, sana söz bereyim. Selamünaleyküm vatandaşlar. Amerikan sağ ol söz verdiğin için. Bu düýeje açık gezen yeri var da neme samsyk o travma var. Birem ýanylyk eşitmedik bolsam neme diýär da maşinam sürüp bilen atdy da. Bilmem ýalňyş mı eşitdim. Ýöne oňaly bir cümle de geçe aparaty geçemek. Nemede bizim kanalda var da maşin sürüp Obama bağlanıp gösterip yerlerim var. Saparağın. Onu görmendir mi mesela neme diyece. Maşina sürüp bilen sapara kanvası var ki ayet geçe. Bizim samsyk bile, halkın samsyk bile menem onu nemeden dedim. Ben samsyk bilmesin adamları. Gidip görün kanallar. Ben maşin sürüp yörenem var diyecek bolanda. Onu diyeyim dedim. Sağ olun efendim. O Boris sağ ol. Şonu ýaly bir nemeler ama bartmy kän diýen uzun versiýasynda. Aýjan abla söz sana bereyim. Salam vatandaşlar, geç ýaşy hemäňize. Şu düýeçi arada biraz öz pikirimi aýdaýyn dedim na. Şu düýeçiň kanalyna seredip hiç haçan seredipem göremek, men abone da däl seredipem göremek şoňa. Ýöne biz 2019-dan bäri eýýam gatty köp ýol geçdikmi kak diýenler. Bizi bu ýoldan hiç kim gaýtaryp bilmez ýygyna. O düýeçe meňdeş, o jurnalistlere meňdeş beýleki ýene kim o ýazyjy diýip gören ýene şu meňdeşleri bizi bu ýoldan hiç kim gaýtaryp bilmez. Sebebi biz eýýam gatty köp ýol geçdik. Ol Saparağa, Halmuradağa diýip ohatjak bolmak inni diýçmi ka diýip düşünýärler. Olaram bir edilşi cinayetçi topary bir eline oýnatýan, gurjak ýaly oýnatýan bar bolmaly da. Biz oňaly nemelere aldanyp bilmez, indi eýýam gatty köp ýol geçdik biz. Çağa dälinde halkam agara düşünerçe boldy. Sebebi halk dolu göz ýetirdi, biz dogry ýola düşdik inni. Onun için biz bu ýoldan hiç gaýtaryp, hiç kimem ýygyna serpikdirip bilmezmi ka diýen öňküýaly o plan ýere bar protest yapmaly, o ýere çykyň, plan ýere çykyň, ýene bir gyýyr o Tirana Fransýada nerede? Şu Türkmenistanyň içindekilerim yalan bilen plan ýere çykyň, häkimligiň öňüne gelen plan o ýere baryň, gidip baryň. O çağa dälinne halk dolu göz ýetirdinne.
Sebäbi bizi olya çarybına barıp bu toporun saparağa dayının yanına plan şu günem bir yerde gördüm da yine bir yazıptır da sen o saparağın planımı saparağın töreğine Kur'an'a da yanlış gelipdir. Yanlış adamı yanlış adresi öldürmesini aydıptır da deyip tohatacak olyalar da inni halk hiç haçanam beyle zatlara inanmaz mı kadip düşünyen. Onun için ol düýeçi diýilen adamga kellesken düdü däl öýdýän o. O sagdyn däl o özüni keselhanada görkezmegini oňa men maslahat beresim gelýär-de. Beýtip halkyň öňüne çykyp inni giç galdylar. Sağ olun, şonu aýtjakdym. Owa. Yankı başta bilbilin aýdýala. Halkyň nemesi, pikiri, düşünjesi öňküle real däl. Bu taýda düýejiden maksat şonuň arkasynda duran yankı protokol bar şoňa nemäni bizim düşünýän zatymyzy owa bilsinler diýip aýdylýar zatlaryň köpüsi. Olya Çaryba, size beren sözü. Salam, kaderli vatandaşlar. Şu düýeji bilen Musa diýip meni tanamak, onu Rowşen Rozif diýip tanayan. Amerikada ýaşaýar, hawa başda bir separ ýaly, iki separ ýaly protestede çykypdyk, New York'un ýanyna da çykdyk, onuň Washington'a da çykdyk. Onuň şu taýdan tanıyan Musa diýip men bilemok. Şu taýda men adym geçipdir-de. Onuň näme üçin men adym goşupdyr Musa ýa-da şu Rowşen näme üçin bilemok. Ýöd atlaryny tutdurasy gellermi ýa bir menden bir duýdurak bir zat eşdesi gellermi men onçadan biljek däl ýöne köp ýerlerde bir erwet bana tarap negativni kommentary ýazanlaryny men okudum şu Rowşanyň ýöne mende näme beýle ary köýüpdir şonu bilesim gelýär. Aslynda ben muňla kän gurundeşlik bolup gördüm. Bulan bilen gaty näme şeýle bir iňirdi bir ýöne iýgenip bir pokwarny atdy da üstüme. Şol başda 2020-nji ýylda şol adamlar Türkiýedekiler işsiz galanna, aç galanna, hor galanna şu döwürlerde onuň protest edilýärdi. Şu döwürlerde maýka çıkarmakçı olan döwürlemizde hemme nemeler birgen wagty ähli şol Halmra Dagan kanalyna da köp adamlar video rolik zat ýasap müňden yüzläp video rolikler goýulýar-da. Onuň şu döwürde bu da ähli adam ýüreginden çykaryp bir neme diýär-de sadakam bolsun diýip uğradyar da her kim. Gaty adamlar şu öz watan üçin neme etdiler-de ayaga galyp başladylar şu döwürde. Onuň bu Rowşen Rozifam pul guradan ekeni meni wagtlar adamlaryň adyny tanamokdum. Soň tanışdyk. Onuň şol bir iňirdäp ýüregi düşdi da han şo pulumy näme etdiň? Aýşa näme et? Bol jogabyny ber. Han sen näme öňe çykdanym jogabyny ber. Halmra söýünip jogap bersin maňa. Aý näme diýip aňyrdan bir uğradylar eken men onu bilemok. Men şeýle düşündim şu adamyň özüni alyp barşyndan şol ýanky Rowşen ýylyanyň bol ben pulum tap diýär, näme etdiň diýär, jogabyny ber diýär. Onda menem aý diýdim, muňa sadaka diýip men diýdim heni beýle sadaka beren adamy görmedim ömrümde, özüm diýdim birine sadaka diýip beren adamy. Birinciden hem näme sowduň şonu diýip soramaýan, ikinciden hem şo pulum tap men diýip soramaýan. Onuň bulum neme ýydyna bermeli boldy, ýydyna ally puluny. Men şo Rowşen ýüzlesim gelýär. Senem namaz okap 5 wagtyny öňe Kur'an alyp namaz okap Allahu ekber diýip nimede oturun. Ine sen özüň de bolin nähili sen wyjdany nähili haýsy dine uýan adam sen. Sadaka diýip beren puluňa mydyn alýan.
Şonu yüzüne senden sorasım elýär. Ona hil beýle bolýar. Soňundan aýagalyny kommentarlarda da üstüme bok baryn döküp bildiň. Birden zat ýazyp. Men sen item diýip adyňy tutmadym. Ödem 2 ýyl geçdi şondan bäri. İt diýip adyňy ne ekranda tuttum, ne kommentarlarda tuttum. Aýagalyna senem meni howladym. Kimin howlady ýandan bilýän men. Kimin ettirip berenden bilýän. Ýöne senem adyň tutdurasyň gelenlerde. Şo taý indi yalan bolmaz ýaly şo sadaka diýip beren puluny men näme diýip ýygyna uratdym? Beýle dawaly sadakan gerek däl diýip ýazdım. Alan çegiň ýüzüne bara. O pul ýokdy men jibimde. Aslında o pul ýygnanyň pullar gitdi. Ýöne men öz jibimden berdim onu. Rowşan çykdy aýda şo yalan bolsa. Men dakazatçylygyna görkezem saňa hatyny şördi. Bankdan iýberen ýanky slitek bar, nime? Slip diýilýär. Çek. Onam görkezip biljek men saňa. Indi bular sen ýanky arasa dinine uýup beren nime adam hökmüni ekranda görkezýän ýüzüň, aýeň sesinden ýüzüňe men saňa aýdyp berdim. Näil adamdyň. Şondan soň men senden gaçyp başladym. Tek şoň ýalaky gnide adam ekeni. Gnide diýilýär sen ýalaky iňri adamlara. 5 manat berip ýygyna soraýan adamlar bar. Gnide näşler. Başaran okmy berme. Bereň soňam näme etdiň şonu diýip üstüme mesajdan, tekst mesajdan doldurdyň. Telefonum tas ýarlypdy, blok etdim ahir seni. Olaýny birinciden, ikincidenem. Sen şo jagal kelläň bilen Rowşan Roziýew. Sen şo jagal kuş kelläň bilen maňa demokratiýa näme diýeni öwretjek bolýarmy? Ödüň näçe günler ýaşap ýörsiň Amerikada? Senin tek o ýaşdan irrak, maňa akyl öwretmeden. Sen maňa öwretmenler demokratiýa näme diýeni. Şu ýere goşulmakam, men düýeji bilenem gürleşýärdim telefonyny. Düýeji aýdyp berer bilýändir. Ähli diýen atdan dinleýärdim. Ol maksat Saparmurat diýen bilenem gürleşýärdim. Oňam näme diýänini, haýsy temadan saýraýany bilýärdim. Sizinem ol Saparmuratyň gapdylyna Rowşan Kılıçdarow dinleýärdim. Hemmäňiz dinleýärdim. Sapar aga bilen Halmurat aganam dinleýärdim ekranyny. Liçne telefonyny gürleşip görmesem dinleýärdim. Ýöne şu adamlaryň içinde analiz ede iň soňunda demokratiýany tapdym. Musa Rowşan Roziýew diýýär ikiňde de değişli. Siz o derecede o jagal kuş kelläňiz bilen maňa demokratiýany öwredip bilmersiňiz. Demokratiýany men özüm bir wagt tapdym. Ýöne siz bilenem gürleşip, siziňem agdyňyzy isgap göreýin diýip telefonyny gürleşýärdim. Ona men size jaňa demok üstüňizde, siz maňa jaň edýärdiňiz. Ben Winner'syn telefonu açyp dinlemeli bolýardym sizi. Ene şey diýdim, adalaty ben özüm tapdym. Maňa ekrana çykyp ýalňyş adamlar bilen ýola düşdi ile beýle diýip halky ýalňyş ýollan ýöredip bilmersiňiz. Halk sizi ananarmy? O döwürden o geçdi. Siz halkynyň anaryp bilmersiňiz, ýalan sözüňiz bilen. İki sözüňizden biri ýalan, iki sözüňizden biri ýalan bolup dur. Ýöne men şu wada çen diýejiňe madyny tutamokdym, Musa seňe madyny tutamokdym. Tutdurasyňyz geldi diýmek. Men adymy tutupsyňyz ekranyna. Ýalňyş adamlar bilen sataşdy diýip. Men gaty gowulýanlaryň haýsy ýollan ýöremelligini. Ondan Gurban aga ýalňyş adamlar bilen interwiu beripdir, ýalňyş adamlara gürrüňdeşlik geçiripdir diýip. Gurban aga körmi? Sen goňşy bolup ýaşaýan Gurban agaň gözi ýokmy? Baryp saňa berdi de interwiuny. Goňşyň bolsa. Näme üçin bu adamlar tapyp özü jaň edip özü çykypdyr? Diýmek oňam kellesi gowy işleýän bolmaly. Analiz etmäni oňorýan adam bolmaly. Kime interwiu berýänini bilýän adam bolmaly. Näse de bulam jogap. Ştaýda men bolla deýin anna. Bolýa. Ol alan beren pulun iyizini alyan
Çıkarsana şonu ekrana çık. Men nadir suratını göbereyim. Var. Yadır WhatsApp'tan göbereyim. Son var gep gurun olmasın. Men pulum almadım, ne etmedim diyemesin. Ne şon ad familyasından çıkar şu ekrana. Öyle çare diýilýän adam ekran çıkıp yalan sözle oturan adam derler siz ýaly. Ulat aradık şonu. Yokarsyny period edip berjek adam. Ulat yokarsyny. Ne şu request received diye. Bu näme diýmek? Şul adamdan talapnama geldi diye. Pul bermäňe diýip diye. Pul uğrat diýip diye. Ne request received. Ruşen Rozif'ten. Ne $350 idin uğrattım. Ağustos'un 15-i 2020 yıl. Aşağında rakam statusu paid diýip ýazylgy. Ine o 5 wagtyna namaz okap Hudaýa inanyp Allahu ekber diýip oturan adam sadakasyna mydyn alýaşaýdy. Hayran kaldı ya. Adam bu zatları gördükçe. Siz bara kär yatan yılany gorjamaň. Bolýarmy? Aňyrky ikiňizem, beýleklerim, daşyňyzdaky ýaranyňyzam, kuratyrlaryňyzam yatan yılany hem gorjamaň, guýurunyň batyjy bolmaň. Bu düýejiniň o gatykan sesleri var bizim elimizde. Bular bilenok mu kendi pikir edýärmi? Taş döwrek bilenok biz o edenimiz edip gezi vermeli diýen ýaly bir düşünjesi bolmaly bularyň. Söhbet sen mi kaldırdın Meyve abla? Men sana soňrak versem sözü säbe. İkinci gezek näme däl? Öyle. Salamu aleyküm vatandaşlar. Şu men nämäne üstüne durup geçecek bolýan şu birazjyk nämäme bildirip geçen şu ýerde. 2019 ýylyň ahyryndan beri Sapara halmada orta açık ekrana gepleş geçip başladılar da yani ilk başta elbette böyle daha gepleş geç başladı yani sonra bular has güýjep başladı yani gepleşen esas maksadım Täze Türkmenistan ideologiyası ortaga atyldy. Täze Türkmenistan'a şu Türkmenistan Täze Türkmenistan'ı gurmak ve şu ýerde siyasi reforma geçirmek Türkmenistan'ın içinde. Ondan sonra şu Täze Türkmenistan'a oturtmak içerik. Bizim esası alıp barayan ideýamyz şondan ibaretdir. Ýöne bu ideýaň içindäki bol geçek nemelerim ortaga nemet başladyk. Bular ýalyk nemeler ortaga çykyp başlady. Ýa-ni Muhammed Duýeji, ýani şoňa meňdeş toparlar. Men berde Muhammed Duýejiň ekrana çykyp gepleşik etmeň nemesini aýdaýyn. Birinji plan şahsiýeti degmek bolýar. Kişinin şahsiyetine değme nemesine üstüne deyip geçti yönü men berdim bu şahsiyetine değmeyin yönü bunun bir alıp barayan nemesi belli zatta nähil istenlik bir nemeden alsaňam yönü ideýasy ilki başta çıkıp başlayan wagtlar bulan ideýasy belli zat birinji bilen çıkıp başlayan nemesi bizim nemämizi garalamak birinjilik bilen Saparaga başlandylar Kalmuradaga başlandy. Soňundan topordan başladı. Topor diýip näme denir? Aslında biz topor däl diýibini halk bol birlikde näme diýär. Hemen bizim ideýamyz var. Soň şu wagtda çykyş edip gelýärler ýöne näme ideýasy bar ortada onuň näme şaýatsyňyz näme ideýasy bar. Ideýalar bar ideýalaryň gurbany bilen bu görüşmek Türkmenistanyň jenaýetçi prezidenti gurbany bilen görüşmek bilen nemesi bar ideýasy maksady ýöne. Bizim maksadımız olar, bizim maksadımız şu sistemany düýünden aýyrmak ýöne bular. Şu sistemaň nemesine deginip bilýänler, üstünden baryp bilýänler, iň agyr ýerler hem şo ýerdir. Eger buňa degiläýän ýagdaýynda bular gözlerim ýok bolýandyr. Diýmek bu ýerde şoň arkasyndaky güýjüň hyzmatyndaky adamlar bular. Yani Duýeji ýene şoňa meňdeş döwürünler. Şoň goşulyp beren ählijesi, şoň goşulyp beren adamlaryň ählijesi. Indiden soňra bular ekrandan ýitip gidip bilmeýärler, bular ýitjek bolsalaram ýitme mümkinçiliklerim ýok. Ýöne ýiten ýagdaýlaryna da ýitjek bolmaňyz biz üçin has gerekli goşadyrnak içinde gymmatlysyňyz. Bu edilen nemeler Täze Türkmenistanyny asla we asla düýpli neme geçirecekdir ýani üst açılacaktır edilen cinayetler. Yani bizim esas maksadımız
täze Türkmenistan gurmak we iş etmek şu wagt için näçe sanak işin üstüne açyk görkezildi yani şu halk müşesinden. Yani şol işlerin yekejesinin bir kiçigidin gawaýalyk nemesinin üstüne açyp bildilermi? Elbetde ýok açyp bilenlerler. Ha näme üçin açmadylar sebäbi bulara aňardan ýanky kimini sizin aýdyşyňyz ýaly bulan arkasynda dialog bar, şu dialogyň esasynda işleýärler. Olan belli zat ýöne bular ýalak azamlar hukman çykdylar. Ýene de çykmasa da çykaryň diýärse biz şu ýerde ýene hemmämiziň ağzyndan näme diýen hökümeti jenaýetler hökümet diýip näme diýänimiz hükman çıkarar bular ýalak adamlar. Çıkarmasalar şular ýalak bir adamlaryň üstü bilen näme derler ýa-ni provokasiýa işlerini öňünden şular ýalak nemesini gozgarlar da. Bulan hükman ýagdaýda alyp barjaklar dogry zatdyr. Alwan mararlar. Ýöne biz buňa ikellap razydyr, ikellap garaşýanlar şular ýalak işleňgede. Özüm sabırsyzlyk bilen garaşýar. Şunu aýtjak boldum. Sağ ol sohbet. Muhammed ağa. Assalamu alaikum ildeşler. Benim şu ýaňy berdan belläp geçdi da şu kenben protokol diýip şol öňlerine haýdy aýdylmaly zat bolan şonu öňlerine goýýarlar, şunu aýtmaly diýip şu taýda Gurbana ýalňyş tarap seçdi diýär-de, ýalňyş tarap seçip Gurbana birinciden ömrüniň 17 ýylyny ejir çekip şol nemede geçirdi. Ýani Türkmenistanyň türmede ulagynda geçirdi. Olaýam agarany aňraýan bilen saýlan adam haýsy tarap seçýän, haýsy tarap saýlajany onu biri öwretmek gerekler. Şu Gurbana 17 ýyl ejir çeken ömrüniň birji gününi ýaşap biljek ýagdaýam ýok, ýaşap biljek gaýratam ýok. Şol ýanky diýejiginiň ýa-da şoňaly ýandakylaryň. Ýöne oturan ýerinden ne seňe diýäniň ýalňyş, seňe diýäniň dogry diýip ýene şol kenben protokol diýilýär-de şol zatdan ýa halky nämeden de dogry bolýany düşündirjek bolýar-da bize. Men şuta gelen oldum. Ýeriniň maslahaty bilen gelem okuýardym, diňläp, özüm karar berdim, özüm geldim. Hiç kime men ýalgaranok, näme üçin şuta geldim diýip. Ýa-da özüm ýalgaramak özüm. Dogry tarapdalamanan ýan onuň üçin ol biriniň pikiri bilen ýa olar ýalňyş tarapda bizler dogry tarapda diýen düşünje hiç mal bolmaly, näme däl hakykatyň tarapynda bolmaly elmydama. Yani bir näme ýerdäl da bir şahslary ýa-da bir liderleşdirme şoňal gurrun edilýän ýerdäl halkyň hakykaty, halkyň ajy hakykatynyň gurrun edilýän ýer. O halka öz diňler karar berer gerekende. Şonu aýtjakdym men. Hawa bu taýda kimler hawa jebir çekýär. Şu jebire soň bermek üçin şu taýda adamlar üşüşýär, bir zatlary hawa edýär, etjek bolanlar bar, başaranlar bar. O zaman munyň gyrasyndan muňa päskelçilik berip şunu ýolundan çykarjak, raýyndan çykarjak bolýan ýanky protokollaram bar. Zat bolaýmaly ors ýöne möne goýbermeli däl-de. Mümkin däl. Näçe ýyldan bäri sömürüp dural. Türkmenistanyň ähli gazy, nefti we intellektual nemelerini öldürdüler. Baýlyklaryny aldylar. Aňsat elden çykaryp goýberer ýalak bir zat däl-de olar üçin. Ýa-da aýdym. Saňa söz bereýin. Men birinciden nämeden başlaýyn. Sapara halky ýakmaly diýip içeride aýdan däldir. Ýakmak meselesinde. Ýöne halky ýakmaly diýip basyş edýär şota. İkinciden hem iki sanak AKP intellektuallaryň birleşme şaýatlyk etdikde. Men üçin dogrusyny aýtsam birazjyk näme diýin.
bizim millet adına, halkımız adına birazcık utanç verici bir zatlar. Gurrun edýän adamlar şol ikisem özlerine iň bolmanda sorasa, men kim, men näme bilýän diýip. Şahsların üstünden ideýalar bärde, siyasattan tejribe yok diýerler. Eger siyasattan tejriben bar bolsa, siyasat şahsların üstüne ýa-da şahsları ol çağalan edýän gurruny da maşyny var, beýlekin topu var, top oynapdyr. Kişiden çıkıp bilen oklar hiç değil. Sen siyasat olan olsa devlet näme düşünýär, şol devlet düşünjesi olmaly adamda. İkinciden hem ýöne bir zat men halkymız düşünýändir, halkymız bilýändir diýip umyd edýän. Amerikany demokratiýa bilen sinonim edip görkezýärler. Amerika diýen zat demokratiýa däldir. Demokratiýa düýbinden Amerika birleşýän ýeri ýokdur. Demokratiýa Ýewropanyň düşünjesi. Şol nämenen bir çözsek şundan soň diýende gurrun etjek bolsalar demokratiýa hakynda. Amerika respublikadyr. Gurulan günden başlap şu güne çeline respublika kanunyň üstünlügi state sözünün manasyny düşünýän bolsaňyz. Demokratiýanyň isam ýokdur Amerikada. Düýbinden başga zatlar olar. Demokratiýany Amerikada öwrenip bilmeýän, ýa-da demokratiýa öwrenip bilmeýän diýen sinonim däl, ikisi bir zat däl. Ýalňyş düşünýärler. Indi günäsini geçmeli diýär hökümetdäki adamlaryň. Ýene bir düşünje, ýa-ni state diýen ýerde muna men kim kanunçysy gelsin, kim gelse geleýsin diňe ýa-ni bir rasional näme bilen näme diýär logika diýeli. Logika bilen çekeleşen wagtyň günä geçip bilýän däldir hiç bir döwletin. Mümkin däl. Nädip günäni geçeceksen? Günä geçmek diýmek kanun ýok diýmekdir. Sen günäsini geçecek, dogrymy? Hökümet işgärleriniň şu gün. Aýdaly men biriniň üstünden arz etdim. Maňa azar beripdir. Men şoňa arz eden olsam, onda men arzymy sen seretjek dälmi? Günäsini geçseň seretjek däl diýmekde. Onda nirde kanun nirde? Yani kişilerin, şahsların hak hukuku nirde onda? Arz edip bilmeýän ol. Günä geçýän olsaň diýmek arz edip bilen ok hiç kim diýmek. Ol döwletiň bar ýerinde döwlet kanunlary işleden wagty ol ona azrak, ona köprek diýilýän zat ýok. Iza hereket hem ýokdur. Günä geçişlik Türkmenistanda şu gün bolýar prezident günäsini geçti. O diýmek näme diýmek? Sen kaziýet aýry bir ýa-ni garaşsyz bir organdyr. Kaziýet birine ýyl kesýär, kaziýetiň çıkaran kararyny prezident ýatyrýar. O näli kaziýet bolýanda? Nädip bolup bilýär şoň ýazat? Aslında hökümet işgärleriniň günäsini geçecek diýen. Şol hökümet işgäri birine azar veren olsa her hili zat olup biler. Hatta özüňiziň daşary ýurtlarda ýaşamagyňyza şol zatlar sebäpdämi? Ve şu sebäpleri siz Türkmenistana baraňyz, şolary öwrenmek isläňiz okmu? Ve şonda günäsi olan adamları arş şikaýet etmek isläňiz okmu? Ama arş şikaýet etdiňiz, ol jezasyny almalydyr. Arş şikaýety siz edýäňiz, size ýani başlan. Arş şikaýet eden adam on günäsini geçip biler. Misal üçin türmede ýanky gardianlar bekçiler mi, sakçılar mı? Yine şolar yankı türmede oturan adamlara azar veren olsa, olaram on üstünden arz etse, şon günäsini döwlet geçip bilen ok. Diňe, yani döwlet bağışlap bilen ok. Diňe şu türmede oturan, şon üstünden arz eden adam bağışlap bilýär. Ya men ýalňyş bilýän ol, döwlet diýilen zady, kanun diýilen zady. No. Döwlet üçin hemme adam deňdir. Yani döwlet şahs däldir. Ol düşündirmem kyn. Bu adamlar enten şol saparaga oğurlapdyr, onu edipdir. Aýtýan zatlar şol Niýazowyň saparaga ýa-da şol döwürdäki hökümetiň saparaga ýüklen günälerini gaýtalap şolara aýdyp berýärler. Olary bilýäs, sizem bilýäs, o näme günä ýüklen bolsa. Bular şu protokol boýunça hereket etdi. Ondan sonra yine yankı kesel var da sapara psikolojik bir nämesi var, yetmezçiliği var diýdiler. Kesel diýdiler. Kesel bolýan olsa onda sapara aýdan, bundan 2 ýyl, 3 ýyl öňki aýdan zatlaryny, hatta ondan hemen aýtdyr yankı diktatura diňe
Niyazov değil, yine daşındakilerin bardı. Doğru zat eken şolar. Ya da şu günkü gündem için Saparağa yine reforma geçirmeli diye. Siz hem reforma geçirmeli deyip tutacağınız arada. Yani dolu düşündürüp bileniz olsa ya özünüz düşüneniz yok. Näme diýile. İkinci dönem birinci Saparağa aytdı. Türkmenistan'ın şu günkü yaşap gören halk, şu günkü nesiline biz hemmemiz degradasiya uğradık dedi. Sondan yine 2 yıl geçip var ya velin hemen aydık başlapsına halk kesellettir, kesel olupdur. Yani bu zatlar görünüyor. Son hemen ayda inmiş yankı ola bolya öz işine diyelim. İşine denen bolsa yine de Türkmen halkı önkü şu an daşına çıkanlar var ve esasen bunların target grup şol daşında adamlar. Olamam an derecesi önküsü yalı değil, Türkmenistan'ın içindeki yalı değil. Şolara göre de çıkışlar tayarlanıyor ya da şolara göre şu protokol şolara göredir. Kemine men görýän zadım. Ýöne düýünden üýtgedi. Şoň üçin yani kanallarınızı açıp yapıp täze kanallar açıp täze formaty geçýäňiz durmadan. Doğru öğrenin. İş edecek olsanız on karşı işlem deyip ona karşı işlep bilersiniz. O sizin her kim öz hakkı diye. Yöne taşındaki yine şu an taşına çıkıp 5 yıl, 3 yıl işlep veren, okap veren, yaşap veren Türkmenleri birinci bir analiz edip görün. Olan an düşüncesi näle? Şol önkü näme diýip pikir edýän ýöne oňaly halk ýok şu gün düýünden üýtgeşip. O sizin pikir edýäningizden ýanky berýän mesajlaryňyzyň diýen uğradýan ýeriňizdäki halk şu an başga bir halk var. Düýünden başga. Hemen şolara aýtjakdym, sag bolun. Sağ olaydım. O yankı neme aydanı doğru devlet günahını geçip bilmiyor, hatta neme var dinde, teologiya değil ya da dine. O dinde de iki sanak hak vardır. Biri o ulun hakkı diye beyleksem Allah'ın hakkı diye de Arapçalar nama edip bilir yine. İbadullah o son neme nameti beylekse hukukullah deyip ibadul hukukullah deyip neme var. Allah'ın hakkı, kulun hakkı deyip. Sonunda alo. Hava eşitliğe sesim. Bağışta yenen bir näme aýdyp geçen ýene yakmak barada, haýsam bolsa cinayet eden adamın günäsini vermek barada berde maslahat berýän ýanky ekranda çykyş edenler diýeji beýleki watandaşyň adyny bilemokman. Näme bardyr? Weber'in state ýalňyşmasam ýa-da şoňa meňzeş nämeleri bolmaly. Şoları okan, yani şertleri vardır. Şu taýda näme iş edýär, näle bir gurama, şolun hemmesi görkezlendir ve cezany nädip berýär. Şolar hem öwrenin ekrana çıkman kadar bir zat diýeni wagtyňyz bir azıcık taýýarlanyp çyksaňyz. Amerika'da, Kanada'da bilemem. Yine Amerika'da yöne bir zat o yakmaya geçtim. Yakmak demek yine göz önüne halkı bilimden icat aldıryan, nesli yok ediyen. 3 nesli yok etti. Yine Amerika'da devlet diyese hakikaten o demokrati yine o zatların vardır. Yine esası fundamenti respublika ve state olan için, kanun olan için, kanunçuluk olan için şu günküne gelip bildi. Şu taýda ýöne köý bir zat öwrenip görüň, nalogu tölemesen näme etýärler. Nalogu tölemedik ýagdaýynda näme etýärler. Ol 3 nesli ýok etmege beýlede dursun. Soň aýdarsyň ýakmalymy, ýakmaly dälmi? Sen edilen jenaýatyň nämedigini görüp bilemok, meçberini görüp bilemok. Şoň üçin arkaýyn o ýakmak gerek de olar bilen işleşmeli, günäsini geçmeli. Yankı günahsını geçip bilmeyenliğine Allah Teala da diye da o men diye bana karşı edilen cenayetin günahsını geçip bilerin yöne senin başka bir o adama karşı eden cenayetini ya da günahını geçip bilemok diye dine şol geçmeli geçecek olsa deyip o devlet geçip bilmeye
Yine bu da da şu neme dengeli. Umit, sen birinci gezek elini aldıran söz birinci sana vereyim. Sağ olun Doğan, söz vereniz için. Men bu şu diyecek hakkında aydıp geçecek. O adamın köpten beri izarlap görürse hareketlerini, zatlarını. Bunun taktikası, şunyalı hareket ediyen, benim fikrimce hareket ediyen adamların pula, yani düşkün olanlarını özüne çekip alıp, pul bilen biraz işledip, ondan sonra yurda satyan adam da. Mesela bunlardan, sultanmalarından biri Ömrüzak Ölyakulu'yu bunu yaktı mesela. Öz elleri bilen özünün adamları tutturup gönderdi. Şunyalı, bunun adamın taktikası benim fikrimce. Ondan sonra şu sözlerin arasında aydıp geçen zadı var da, şu diyor devletle görüşmeli, yönü diyor devletin Türkmenistan'ın konstitüsyasının esaslarında görüşmeli diye de Türkmenistan'da konstitüsya var mı? Bu gerizekalı bu kellesi işlemeye mi ki şuna? Sonra aydılıp geçmeyen zatlar var. O keselçilik hakkında aydanlarda psikiçiski balinoy diyor, kraniçiski kesel diyor. Bunların kesellerin hem mesela özünde var birinci uçur. O gitsin de özünü barlasın. Bu zatları sapara aitmazdan oval. Sonra bu videosunun görülmenin sebebi hem zaten bizim adamlarımızdan köpüsünü analiz edip görendir. Bu YouTube'da koyan kanalında koyan videosunu görüntülemesem köpüsü bizim adamlardan görendir ama dişini gıcap duranlar vardır. Yani ulaşıp bilmeyen. Yakın ya da yakın vakti bunun ağzının payını verirler. Şu aytacak zatlarım. Ayağına denk kalsın yani. Yani ramkasından çıkmasın. Yani kime asıl yanını bilip zat etsin. O topar mopar deyip gürrün etmesin. Biz topar der. Biz kuramayız biz. Bu aytacak zatlarım. Çok sağ olsun senin için. Toparçılığı hem şolar öňet ya. Bolmadık oy. Yok toparlar hem bar edip görkezip toparçılık oynap öğrediler. Bilbil. Vatandaşlar menem ştada ýene bir zat goşmak isleýän ýanky. Türme basmagyňam kanun var, türmede oturmagyňam kanun var da aslında. Türme basylmak diýmek ol islan wagty amonlar daşyndan gelip öllür ýaly edip ýenjip maýyp edip onyaly zat etmäge hiç bir ýerde ýanky hiç bir döwletde asla kanunam ruhsat berenok. Inne şol türmede cezasyny çekip oturan adam diýmek näme? Azatlykdan mahrum edilen adam. Şu azatlykdan mahrum edilen ejid bolýardan, ejid otur şol adamlar, tak tutsawlukda oturan adamlary islan wagty gelip urup ýenjip, gynap, açlykdan öldürüp, çüýredip, olan 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýylla 30 ýyllap çüýredip gelýärler-de. Ol yakmak dämi ka? Ne esasy yakmak, ne halky içindäkilere görler oturlar, daşyndakylaram görýänsiňiz ana TikToklarda näme edip ýörler. Ýaşajyk gyzlar nemeler, en atasy kemmes köpüsiniň en atasy Türkde işläp ýör, başga ýerlerde neçe agasyna terbiýe bermäge wagtlar bar, neçe agalaryna ýanky gapdalyna bolup bir keseller nemeden wagt ýanyna bolup neme edip bilýärler, seredip bilýärler. Ol yakmak dämi ka diýejem pikir boýunça. Ondan diňe ýanky bu guramaçylykly jenaýatçy topar diýen hökümet ýok otaýda, ýok hökümete men hökümet diýesim gelenok. Şoň üçin ýanky olardan diňe saparagan ar koýdum ka. O bar nemesini strelkasyny şu saparaga nemede otur bolun. Saparagan ar koýan otaýda. Näçe adamyň en atasy, näçe adamyň çagasy, ogly, gyzy, ýa-da ýanky ejesi, kakasy öllür ýaly edip ýenjelip aýallar turmasam şondan ýetgeşik dälýärler. O barada da anyk habarlar gelip duranlar. O barada da aýratyn bir gepleşikde ýanky görkezler nesip bolsa geljekde. Ýöne ol diňe turmalerde de der. Ne gullukda näçe adamlar çağalar ölüp gelýär-de, ya maýyp bolup gelýär. Ýanky diňläp otur şu ýanky dyrnaklarynyň içine temendik ýa nämet diýdi, şu gullukda da bar da dekenna. Gullukda da var şonýalda etýänler diýe.
İçi bilen daşı desden ine yakmak deyip şuna yakmak deyip aýtdylýar-da. Indi biz şol adamlary diýejek pikirçe bağışlap bilecek gomşy bolup ýaşamaly kap. Gaty islese diýejek çağırsyn öz ýanyna-da şolar bilen gatnaşyp bize şolary yakmaly diýse, olam islese öz ýanyna çağıryp bile çaý içsin onu. İki satanyň arasyna salam bersin, elinden öpsün. Şol ýaly adamlar ýaraýan eken diýmek. Ama şonu aýtjak bolumda. Sağ olun. Sağ ol Bilbil. Meýwe abla, iň soňky bolup owa söz bereýin, soň tamamlaly wagtymyz owa geçip barýar. Sana söz verenin için benim yankı hemen açacak şu Kurban Ağa'nın çıkışında ne üçündür onun çıkışı ona odan depenin hem mezatlarını eğer şu düetçi normal adam olsa aytmalı da şu normal hem odan depen hem içindeki sırlarını ayttı. Sağ olsun şu saparağa diýmeli de ne üçündür o yerde oturma barada gürün yok da saparağa barada gürün. Bu birinciden, ikinciden şu odan depe barınca misal üçün komitet, prokuratura, следствие bölümünde birinci naruşenyalar şu yerden gidiyor. Sebep Nıha Kurban Ağa'nın özü ama geçti bir yaşlı şu tayda barandır. Şu odan depe baranların bolemen hemmesi diyem o. Yönü şu azından 40-50% şolan günahsız baryandır. Nıha men şu adam gibi eminim şondan. Ne tolk odan tepede ayalların türmesinden şu yerde ağzından şu 40-50% günahsız varyalar. Sebep günah işleyenlere galya, son şu günah işlemenlere şu gözünün önünde alıp barıp ya çağası bilen ya ayalı bilen ya adamsı bilen korkuz bir zatlar edip şey näme diýerler. Soň olara odan tepe barandan soňa türmäň içinde ayarlaryň türmesinden şoň ýaly kyn günler başyndan geçirip açlyk bilen nha men häzir şu Türkiýanyň türmesini aýtyp bereýin. Nüştaýda hepde bir iki gezek öýüniň içi bilen gepleşip bilýärler. Arkaýyn. Näme iýjek diýse, içjek diýse hepde bir gezek izindakylar barıp şo taýa özüni bir gezege svidanya girip bilýärler, bir gezem şu svidanyadan öň näme şu telefonda aydan olsa zatlaryny berýärler, olar barlap özleri ertip berýär içerden, elinde alıp giren ok. Soňam şu 100 liramy, 1000 liramy, ne 2000 liramy şu taýyk berýän ine planyň adyna şu diýär. Ha şu içinde näme gerek olsa aýlanyp televizor görüp yatıp turup yür adamlar, yön azatlıktan mahrumlar. Ama bizde hem yanlış türmeye basılıyor köp adam. Hem açlıktan, hem urmak, hem kırmak. Bu näme ya? Faşistlerim şunyalı eden deldir. Düet şuları indi. Näme edip şuların tarafını alıp saparağa näme de oturma. Saparağa beyt. Bize şu adamların, bunlar adamım diysen adam değil. Hayvan desen hayvanam uşu näme olýar şu ziyan olýar da hayvanlara görýän şu çağasını hiç kime bermejek bolup şu bir hayvana ite bir azıcık çörek versen şu it sana nähili hizmet edýär. Bunlar mahluk diýsen haramzada diýsen yakışýar. Soňra nirde cinayet olsa şu haramzadalar etýärdi. Garibanyň normal ýaşa çağalaryny eklep ýören adamyň çağası hiç kaçan ya kıyısta zorlan yoktur ya bir adamın oğluna uran değildir, öldürenem değildir. Nirde näme cenayetkar olsun şoların tohumundan çıkıyor. Onun yalı adamları mene şu birinci el kaldıracak şu atok karar diýseler, yakmal diýseler men öz adımdan aýdýam, men başkasının adından aýdamam. On yalı adamlar vapşy ýaşamaly der. Şunu aýdaýyn diýdim. Sağ olun Meýwe abla. Owa. Halmurada siz jemläýin bugünkü gepleşigimizi. Bolar sağ bolken meni. Ine watandaşlar özümizini bir-birimiziň pikirini dinledik. Owa kimde näme pikir bar bolsa elbetde adam kan aýtjak bolup oturarlarym ýöne. Wagtymyz şäkli.
iki yarım saatte goloylap barýar görýän. Ne umumy kartyna görnüp turdy, ne görnüş. Ne bizim öýde oturan işimiz, öz ýolumuz, öz halkymyz, öz watanymyz diýip şo gün her bir adam başardygyny şol işe öz goşandymy goşup oty. Şol sanly el kömegini, dil kömegini edip otyrlar. Bir toparyny watandaşlarymyz ezir çekip ýatan bar, keseli bar, ýenesi bar, beýlekisi bar. Şunu hiç kime yetirmän, aýtman, dile getirmän edilip oturýar şol işler. Ýöne näme üçin şu adamlary bir erkine işlemäge goýan. Onu şu atlary görüp adam kellesine pikir gelýärdi. Şulan düýp maksady näme kädi? Men aýdyp berem şulan düýp maksadyny nämedir? Saparagan üstüne bir hökümet yörütü küskürüyor. Etlerin yönü kıyırdan da. Sebep ol adamın o yurdun içinde edik kaydan işleri var. Vatandaşlar. Aydıp dura yana birce yıl şu Amerika hökümet karışık eden olsa onu şulun ediyen işi ya yolu koyacak yankı yer su reformasını o zaman iyidine olu kaytarıp bilmeye halk eyeçilik edenden sonra öyle toprağı. Sonra yetirmen önüne alırlar. Yani şol adamı gorsagyny şol arzu garrap gar. Şonu amal etjek bol. Her kişinin bir arzu eden zaty bar. Ýaş ýigitler öýlenjek diýe, ýaş gyzlar durmuşa çykjak diýe, ýaş şollar agtyk söýjek diýe. Gara her bir adamyň öz arzuwy bar. Ýöne döwletli, watanly mesele geleninde her bir adamyň bir arzuwy bar. Hemme kişi watana şatlyk bolmagyny isleýär, toýlaň tutulmagyny isleýär. O ene dengduş olup gatnaşylmagyny isleýär, din jalmagy isleýär, ýurdun goçetinden bütçesine siýahat etjek de bütün dünýä. Bilen gowardylar. Ýöne şol haram hor hökümet 30 ýylda palta urdy halkymyzyň akly arzuwyny düýbene. Şol sany taparagan bardy. Ýöne bizim beýlek halkymyzdan tapawutlykdy. Taparagy olar din zadyny eden adam. Ol boş hıyallar o divanına oturup arzu edýär. Ýok, ol gündelik işläp şu zatlaryň üstüne işläp berjay eden adam. Ýöne bir adam yetmediler şol maksadyna. Indi şol bir adamy şol gün ene ýaşlar bilen halkymyz bilen beýrip ak yürekli adamlar bilen şu ideýany öňe alyp barýar. Elbetde iktisady reformany geçirmek üçin ilkinji şol siyasi reformany geçirmeli, kanunçylykları üýtgetmeli, kady kanunlar, düzgün üýtgetmeli. Ýaşlar çağırmaly, bolly inni bizde Sovet Soýuzynyňky berilen ilim bilim bilen ýanky dünýä garaýşy şo çydykdan çykyp bilmeýän adamlar bilen ýene-de bizim gurjak döwletimiz arka tarapy orada şonuky diktatura ýöne täze bolmak. Şonuň üçin täze döwlet Türkmenistany gurjak bolsak biz täze çemeleşme, täze pikirli adamlar bilen, ýaşlar bilen, dünýä garaýşly adamlar bilen, tejribeli adamlar bilen. Ene şonu biz derrek kysla çykyp wagtyň dowamyny döwletimizi täzeden gurup biler. Onuň hökmen bar, hemmemizde de bar. Şonuň üçin biz ştat bir dogan ýaly bolup ýygnaşyp pikirlerimizi paýlaşyp otyr. Ýöne garşy tarap görýäňmi? Her hili haramzadalyk durly oýullar ullanyp otyr. Şo pitçin atmak, günah ýüklemek, olar hemmesine tapýan bahanalary, şol KGB 30 ýyl bizim başymyza arkamyza ýüzümizde gelmän peçatlar üýtgeşip zatýar. Şol bir zatlar ýöne durly adamdan dili bilen durly emede saz bilen gaýtalanıp duran zatlar. Men täze zat göremem. Bular näme üçin şol bular ýa-da şu düýejiň çykyşyny polislerim adam olaram bizim jemgyýetimiz başlaşmaly. Birinjine bular tohumu bilen hiç birisinin elinden yaka damjak adamlar akanat beýgün adamlar tutulup ýa-basal. Ýok. Olar o polisde kimurdy bular topugyny da däl. Ya kime ýeşdi, kime öldürdi. Bular ejir çeken adamdy ýok. Murat Ýemeden Gurbanowyny çel. Beýlekilerine çel. Haýsy bir çykdyn menkiler hana hökümet tutdy ýa, ejir çekdirdi ýa, şular ýaly zulm görkezdi. Hiç bir saýdyp bilmem. Şoň üçin olar aýtdy, Gurbanow aýtdy, ine diýe bizde polisi işlerlerini möhemmel diye barsak aylygyny aldyrmaly. Düşýänmi? Ine şol halky urup açlykdan öldürýän jellatlaryň aylygyny aldyrmaly. Şolary signal ugrady. Siz bizi gorlan, ine bulara sizini ine suwda çekjek diýe, ine jedaňyzy çekersiňiz diýe. Ýok, biz tersini sizin hemmäňizi dogan ýalgyjoklar, sizin aylygyňyzy galdyrjak diýe. Onsoň şol adam, şo türmelerde
Eller dubin kalı. Şu benniler uran haram amorlardan näme tapawdy var? Men için hiç il tapawdy yok. Bağışlan. Bular siyasatçan da hiç tadan da yani buyruk berilip orta çıkarılan emeler. Şu halkın arasını bölecek bu. Başka hiç tat göremem. Bularda siyasi düşünce de yok. Yani aydın aytıp gitti. Bularda devletlik düşünce de yok. Hem de aydın bir zadı var. Onun hükmen bellap kesmeli. Şol cebir çekenin hakkı var. Şonu sütten gorkadan mesela bağışlama günahını ya da bağışlamalığı. Onun hakkı, onun hukuku. Yok men şun günahını geçtim deyse onun sud karar çıkarıyor. Böyle yani ezir çeken karşılık gorkadana yönü şonuna da kanundur ol cezasını verir. Yönü bağışlamak ya bağışlamalık ezir çekenin hakkı. Ol bağışladım diyeni bilenin sud hükmen onun kararını çıkarmalı bu. Canım mı? Ya beylekileri başkaça eşitilmedi ya ulağına. Ula bağışladı, bizden bağışlar. Ya on öğün akıd, $1,000,000 pul versek gariptir, oğlum bizim eden etmişimiz bağışlar. Bolmaz ol. Kanun var. Yönü bağışlamak demek, öz içindeki yanıp duran odun üstüne su sepmek demek, birazcık koşuşmak için başka hiç hatta. Yani özünüz fikredik görün. Sapar ağa, şunca doğallarını yok ettiler türmedi. Ähli maşgalasının ağzaları yüzlerce adam o tayda ähli hak hukukunun mahrum ettiler onu. Bağışlar mı adam solar? Haydi kanun var son bağışlamak için. Ben kanunçu olsam hiç asın solar real kanun kol çekmeyen doğru maysa. Hiç asın etmenem sonra beylekler de sor maslahat veremem. Kanun hemmek için denme olmalı. Yetti mi? Eli bile, elini bilenen çektim sonra. Devletin halkın karşısına Kadnan karşısını nemeden varsa çektin kelibili eden işini. Neticesini son oturup yıllar boyu yine so tayda tova gelsin. Yok o atmalısı, asmalısı, yakmalısı bar olsa men yine bir geze qaytarabaydan kanunçu hükmün yurda baramazdı. Şu taze saylanacak parlamentin önüne sulan hemme eden cenayetin koyuyor yine sulan eden cenayet. Yine şu dünya mesela insan hukuklarının yemesini hiç yerde görkezilmedik. Şu faşistlerden beter yine cebir sütemi halkımıza görkezildir. Son neticesinde de yok olan adamın ya öldürülen adamın ya da şehit olan adamın, vefat olan adamın sani yine 10.000, 50.000 ya 100.000. Yine şuları bağışlamalı mı? Yok bu son etmeksiden parlamentin dikkatine koyuyor. Şul adamları cenayet eden yerine mesela. Odan nepen orram orta arasında kovulsun. Ya da ol yanıp duran ot var son için. Yapma cenayet ederler, şular ya ağır cenayet ederler. Hemmetin değil. Ağır cenayet ederler. Ellerini şu halkın kanını boyarları yakıp öldürmeliyse de parlamentin hakkı var. Sonunu bir kanunu ütköşüklük girdip biliyat. Bir gezeklikçe ya da vağıtlayın. Şu bir çare hükmünde halkın karşısına görkezilen genosit yakar, kırgınçılık yağdaylar göz tutup Türkmenistan öz boynuna alın, yani dünya cemiyetçiliğinin önüne ölüm cezasını yatırıyası boyun alın, yani sözünden, kanunlarını vaatlayınca şulardandır. Ya şu cenayetçilik cezasını çekkense biz şu kanunun yüze vuruyor, ölüm cezasını giyirir. Ol haysi terzde olur, atılır mı, asılır mı, oda yakılır mı ya İran'na kıyal, boynu yupal, aftakıranı koyuyorlar bazıların ortasını, onu parlament çözür. Hakkı var, halkın şu meselede hakkı var. Devlet demek, halk demek. Halk neyme karar verirse şu bu. Deputatlarım halkın sayılan vekilleri. Şu an her bir deputat pesinden 10.000, 20.000 adamın adından gürlep yaşalım adından karar çıkarıp bile ya, gol çekip bile ya, ses verip bile. Ne deputatın etmeliyiz? Şu zatlar hükmen bolur. Onun için sapara halkı yakmalı. Sapara halkı yakmalı. Halkı yakarları yakmalı. Ne? Sapara diyen. O tayda atoyun otmasınlar. Sözeyün odunma. Hakikaten bolmalı zat var. Edilen cenayetin cezasını çekmeli olur. Yani aydın otur. Üç nesili yere sokta olur. Kim bağışlayacak şunu realde? Fikir edip görün. Nahil Einstein'ler bizde vefat oldu. Nahil kompozitörler gitti. Görünmeyen halkın önüne çıkma. Nahil injinerler gitti.
Nähili yazıcılar gitti, hakyky halka eýe çykmalady. Akla sığdırır ýazatlar da 30 ýyllar bu halkyň üstünden geçirilen eksperimenti var. Wasylyň aňry wasy. Wasyylary da edip şoluň öz edişi ýaly jogap bermeli bol. Ya ceda çektirmeli bol. Ene bu tarapyna kanunyň zamurlygy gerek. Men şol üçin aýdym. Bize zamun kanunlar gerek. Sağ olun vatandaşlar, aydan pikirleriniz için hemmeňize minnettar, pikir dürlü ýöne belli geçirmeli zat, bir adalatlyga garşy göz yummak bolunak. Şonam edip otursunuz, sağ olun. Gelecekki üllemizde duşmak için ekrarlarda sağ oturun vatandaşlar, hemen sizden sağ oturun, katnaşarlar size de Tanrı yapkazır.